Manuel etmeyin. Bugün nasıldır? Gomusunuz. Selamun aleyküm vatandaşlar. Tak. Sonra. Gomu canına sağ mı vatandaşlar? Şu bir karikatura var ya şunu koyacak olyan. İkisini tanıyalım vatandaşlar. İki tane diktatör. Şimdi ne koymalı? Ana vallahi. İki Türkiye devlet, iki diktatör. Bugün canınız sağ mı adamlar? Gomusunuz. Bir Gurbanoglu, bir Erdoğan. Bak beni eleştiriyorum. Gel beni yakala lan. Ben eleştiriyorum seni. Erdoğan'a diktatör diyorum anasını satayım. Gel al beni alıyorsan. Dünya ecide ganayım lay dur şunu. Dünyanın öyle ecide ganayım. Güç yeteninka saldırıya anasını satayım. Allah. Türkiye'nin siyasetinde de boşulan okları olmasa. Cenayete mişlen okları. Anayasal temel hak ve özgürlüklerden yararlanan arkadaşlar alyalar yok. Pul. Şluha kendine. O bir küntü köpeliptir diyeyim de. Türk mönşeler varsa küntü. Küntü köpeliptir. Siyasi küntülere men gözümde küntü. Hatta pul diyen o namasını satcan küntüler böyle avraylı. Olur çünkü belli bir eklenci çünkü etken olsalar bular eklenç der diyor. Bular eklenç der diyor. Bular şoyolu başvurman bilýärler ha. Bular şoyolu girmen bilýärler. Yani siyasi küntüler ol namusunu satıp gören küntülerden beter küntü. Yani eylekiler belli bir derecede eklenci çünkü diyenler kıyınına düşünmedir. Olam yine apravdaniye bolup bilmez de. Yani çıkalgasızlık deyip bir zat var da olur da çıkalgasız. Bular 5 manat üçün bir-birlerine pul verişip bir-birine Türkiye'nin ekonomikası Erdoğan başta gelenine kovdu. Gülyal ekonomikanın enesini uğrap taşladı. Näde etdi? Adaleti yıktı, hukuku yıktı. Hukuk bilen adalatın ikisini çürüttü. Investisiya edýänler etmän başka yurtlara gittiler. Men ýadyma düşýär, näçe milliard dollarlyk investisiýany Volkswagen etjek boldy Türkiýe, etmedi. Ine şu diktator sebäpli boldy şu. Etmedi. Näçe milliard dollarlyk investisiýa etjek boldy Türkiýe. Pikirlerini agardan gitti başka Balkan döwletlerine birine etdi. Ya. Özleri ýalňyş ýola girýärler. Özleri ykdysadyýetin enesini goýýarlar. Özleri pulsuz galýarlar. Soňundan kim pul berse şoňa ýetnil gap berýän jelep bolup galýarlar. Kim pul berse şoňa ýetnil gap berýän jelep bolup galýarlar. Soňundan Gurbanogly pul barmy? Gurbanogly pul alýarlar, şoň hyzmatyny edýärler. Amerikada pul barmy? Amerikan pulunu alýarlar, şoň hyzmatyny edýärler. Şolaň küntüsi bolýar da. Kim pul berse şolaň küntüsi bolýar. Näme tapawdy bu? Gidip bargydy tutup pulunu töläp iş etdireniň bilen sana bir pul berip sana bir iş etdirýän ikisiniň arasynda näme tapawdy bu? İkisiň küntüsüňdir da.
kanuna gawat gelmeýän iş edýän bolsaň, adalatdan uzaklaşýan bolsaň, konstitusiýadan uzaklaşýan bolsaň, näme tapady başyň? Alo. Diktatörün anasy. Efendim diyeceğim. Diktatörün sadece diktatör değil, diktatörün anası. Oğlum şarj. Ana diktatör. Sorayım abi. Bolle çekdiydin däme eken, hawo. Degmän yatana degmeller la onu. Näme şunu degen? Men näme? Bulolanlar ýolda goýarny diýýär. Men iň bolmanly biziň üçin kim hyzmat edýän adam bolsa, biziň üçin kim watan üçin, halk üçin etýän bolsa, men şolara garşy iň bolmanly wepa görkezýän, wepaly bolýan iň bolmanly. Bize hyzmat edýän adamynyň kimdigini bilýän, pozisiýamy görkezýän. Men iň bolmanly. Sizin köpüňiz o size hyzmat edýän adamyň gaýnyň kimdigini bilýän, pozisiýamy görkezýän. Men iň bolmanly. Sizin köpüňiz o size hyzmat edýän adamyň garşysynda dursunuz da. Şeýan ki ýazýanlar, halka hyzmat edýän adamyň garşysynda dursunuz. Ya. Size şeydi hyzmat edýän oglanlar etmänem bilerdi ýani. Ay maňa näme diýip bilerdi ýani. Oleşekde ýüküm ýok diýip bilerdi ýani. Öz günüm, öz durmuşum diýip bilerdi ýani. Eden oklara edýärler ha. Şu hiç pikir etmäň şol oglanlaryň özlerim puşmanlyk duýanlar idi. Özlerim şol eden işlerinden puşmanlyk duýar idi, pikir etmäň. Mertlerçe şol sany bilem şeýle. Ertirkün biziň başymyza gelse, biz şu ýoldan puşmanlyk duýjak germedi ýok watandaşlar. Gaýtan men gülüp yüzüne sır tarıp etçeğimi etdim zato diýip giderim. Gaýtan men gülüp yüzüne sır tarıp etçeğimi etdim zato diýip giderim. Elimden gelen asman çek görkezdim sana diýip edik giderim. Tamam etdik biz etçeğimizi. Uca adamlaryň pikirlerini, düşünjelerini üýtgetdiler. Öňkü Türkmen halky ýok, öňkü ýaly o edeniň edip goýanyň goýup. Adamlar gürleýänni. Men indi 40 ýyl maýa gedin çaň 1 ýyl iner gezjeginde diýe 40 ýyl gezjek ýaly maýa diýen adamlar. Yalanmy? Adamlar çekinmän Türkmenistanyň içinden gürläp başladylar, diýip başladylar. Öz haklaryny, hukuklaryny gözläp başladylar, video çekip başladylar. Kimleriň saýasynda boldy şu? Aktivistleriň saýasynda. Sağ bolsun Alişeriň, Abdullaň ve şu ýolda goşan hem aktivistleriň peýda beren ýeri bar. Şu temada. İki Türkiýe devlet, iki tane diktatör. Erdoğan'ın anni bärsinden aňarty ýakyn. Haçan ölse öläýmeli bir garran adam. Ola ýykyllygy gün AK Parti diýilen zat galan ok Petraya. Onuň şu adam iň güýçlü neme adayam Ekrem İmamoğlu aday. Ulum türmede. Onam derrew çykarýarlar. Prezident edenden soňam kim şuň ýanynda duran bolsa, ine şey edip başlaýarlar. Kim tapady ýok, minister bol, MİT bol, prokuror bol, sudya bol, barındyrýarlar. Görürsüňiz. Gatkan adam türmäge girýär Türkiýede. Şu ölse bol, ýani şuň ölenine garşylaýar hemmeler. Onun näme etjek? Buňam şonýaly. Onuňam şonýaly. Süýjülük keseli wa, sahary wa, tirek bilen sağlap, günne tirek çekmese bolany. Esselamu aleyküm. Men gözüm kimi görýär? Wa aleyhisselam. Goýmusyňyz? Siz Oman kim o. men tanamadım. Tana aman siz sen tanany.
Ay bir tanada ödün näme gerek azara koyup. Ben bir mınt nämäni sazlaýyn. Tak. Aşakda kicicik koyup dursa kim derler. O. Kim seni Ulan tanıda? ne Ekrem Mamoğlu Vatip. Ekrem Mamoğlu Vatip ne gollaýaňa ýöne boldy ho. Gutarda bolu yatyrly ho. Ha özgür özel götün açıp bara ne näme diýen mamany gününe 2 milyon adam çykar ýa näme etdiler näme diýerler. Karyalar nefik bolga çıkýaram, gelýäram, hiç adam bolan ok. Ha öňem sözler. Häzirem Ha hakkını etdiler. talabam. Öňem bayram namazda çykmasalar. Bolýar, sen pikirin tenki. Ama sen pikirine ben goşulamam, sen tagam adyňam ýok. Kimliksiz sen? Atsız. Açık At. bolýar. Bugün yüz açık bolýar. Ha, açyny görür. Suratym dura yüzün no näme başga näme gerek. Birazcık onu men öz aýtjak zatlam aýdaýyn dostum, seni birazcık çıkaraýyn. O. Suratyn bilen tanış. Ha. Suratyn bilen tanış baka. Bünyamin Özkurt. Türkçe konuşalım. Tamam. Bugün biraz yayın Türkçe olsun. 2 Türkiye devlet, 2 diktatör. Ha bak. Şurada şöyle dursun bu da. 2 Türkiye devlet. Bu arada şunu tanıdınız değil mi şunu? Şuradaki. Tanıdınız mı? Kime benziyor o? Döwüncük. Gurbanguli Berdimuhamedov. Ты кем, если ты ничем? Кем быть, когда ты ничем? Тогда ты хуйплёт кем? Нашёл что? Хуйплёt kем var. Ya işte Türkiye son zamanlarda Ekrem İmamoğlu'nu içeri aldı. Hapsettiler. Niye? Selahattin Demirtaş'ı da muhalefette en iyiydi ve Cumhurbaşkanı bile olabilecek kapasitesi olan insanlar Ekrem İmamoğlu aldılar içeriye. Diktatörler zaten 20 yıldan sonra diktatörlüğünü tamamen göstermeye başlar. Ya bir insan melek bile olsa 20 yıl sonra siyasette diktatör olur. Bak Amerika salak değil, tamam mı arkadaşlar? Amerika salak değil. 8 yılda bir, hiç olmazsa 8 yıl, yani 2 dönem 4+4 defol git diyor yani. Bir daha da gelme diyor. Bak bunlar salak değil. Bunlar çözmüşler, tamam mı, işin aslını. Bir insan 8 yıldan sonra değişiyor çünkü. Değişiyor. O baştaki gelen adam o değil artık. Başka birisi. O yüzden 4 yıl, ha bir daha seçilirsen tamam, ama bir daha seçilemezsen de 4 yıldan sonra kıçına tekmeyi vuruyorlar. Siz getirdiniz bu adamı. Bir zamanlar metal yorgunluğu diyordu. Bir zamanlar ya metal yorgunluğu. Kadir Topbaşı, İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaşı niye görevinden aldı? Halbuki onu da halk seçmişti. Görevinden aldı. Kadir Topbaş metal yorgunluğu diye. Hayırdır, sen 23 senedir oturuyorsun, 25 senedir. Sende yok mu metal yorgunluğu? Hı? Niye oturuyorsun hala? Koltuğunda niye kıçını kaldıramıyorsun? Pislettin mi yoksa altını? Biz unutmadık o Rıza Zarrab olaylarını, İran'dan yaptığınız ticaretleri, şunu bunu unutmadık yani. Rıza Zarrab'dan itirafları, Amerika'da yaptığı, unutmadık onları biz. Ya biz onları unutmadık. Yaptığınız tapeler, ses kayıtları, Bilal'ı arayıp da sıfırladın mı oğlum dediniz, hırsızlıklarınız. Belki o yüzden koltuğunuzdan kalkamıyorsunuzdur. Ha? Belki o yüzdendir, doğru mu? Şimdi mecbur diktatör olmak zorundasın. Çünkü hırsızlık yaptın. Aynı Gurbanguly gibi. Gurbanguly de öyle. Hırsızlık yaptı. Şimdi diktatör olmak zorunda. Şimdi o devam ettirmek zorunda. Bırakamaz yani. Bıraksa görüyor anasının şeysini.
Bırakamaz yani. Nereden bırakıyor kardeşim ya? Yaptı bir sürü hırsızlık. Belki de bir sürü cinayet de yaptı. Bir sürü muhaliflerini hapiste öldürdü. Yani hesap vermeyecek mi? Verecek tabii ki. Bıraktığı zaman şimdi verecek bırakırsa. Bırakmazsa gittiği yere kadar gidecek. O yüzden diktatörler başka ülkelerin de işine geliyor. Amerika'nın, Avrupa'nın da işine geliyor. Niye? Çünkü bu sefer ipi elinde tutuyor. Diktatörsün ya, yaptın ya bir tür bok, pislik, sıçtın ortaya. Ha diyor ipini çekiyorlar. Bak diyor benim dediğimi yapmazsan diyor bu ayıplarını diyor bu pisliklerini açarım diyor. Paralarını dondururum diyor, tamam mı? Paralarına el koyarım diyor. Bunları diyor senin diyor gayri hukuki yollardan kazandığın paralar diyor. Ben bunları alırım diyor, üstüne yatarım diyor. Bunlar da ipi onların elinde olduğu için kukla gibi onların düdüğünü çalmak zorunda kalıyor. O yüzden zaten Ekrem İmamoğlu'nun hapse tıkılmasında, Ekrem İmamoğlu hapse tıkıldığında Amerika hiçbir şey demedi. Trump konuşmadı. Hiçbir şey demedi yani. Çünkü anlaştılar. Bazı konularda anlaştılar demek ki. Hatta İsrail Başbakanı gelip de Trump'tan yardım istedi Türkiye için. Suriye'de biz çatışmayalım diye. Ya ben dedi Erdoğan dostumdur dedi ya. Onu ben hay ya hemen yaparız onu ya. Sıkıntı mı dedi ya Erdoğan'a dedim ne dersem yapar ya bu dedi. Ya. Buradan belli yani dünya lideri. Milli lidermişin. Yok. Neyin dünya lideri miydi? Bir şey diyorlar ya buna da. Ben pek böyle saçma sapan şeyleri aklımda tutmam da. Bir şey lider diyorlar ama. Ya. Ama eninde sonunda devrileceksiniz. Eninde sonunda iktidarınız sona erecek. Hesap da vereceksiniz. Sen olmaz senin çocukların verir. Ne fark eder? Senin çocukların verir yani. Oldu mu yani şimdi? Oldu mu şimdi? Kazandığın paralar, mal, mülk, şöhret en sonunda piç olup çıkacak yani. Ya Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Serdar değil. Serdar Kukulko. Serdar Kukulko. Ya moderatör belli da diye. Ya bırakın yazsınlar arkadaşlar ya. Bırakın yazsınlar, kudursunlar ya. Bırakın kudursunlar, rahatlasınlar. Zaten amaç o değil mi? Kudurtmak bunları, delirtmek. Zaten amaç o yani. Delirsinler daha iyi işte. Zaten şuraya yazdıklarında biz anlıyoruz yani kudurttuğumuzu. Baralgin içip samırda oturma diye. Gallanca da baralgin içmek gerek gele geday, sıgan. Baralginden has kutlatlara ma verdi. Öyle legalini satılıyor. İçecek olsun. Genial gedayı yurtta yaşama oy men var ha. Gedaylar baralgin içiyor. Rahat tapman. Arak tapman sama onu içip görüşler yani. Yaşasın sağ olun. Kulaklık vereyim mi? Hı? Ses katıyor eleyenler de. Sen nerede doğuldun? Ало. Алло, Майкин. Всем привет. Всем здравствуйте. Гомян Ha, Gomu. Dinle, men sana bir soru verecek ağam. Ömrüňe dinle.
Ty 30 yıl alalı maksimum 30 yıl yaşadın misal için. 30 yaşına çenli sen Türkmenistan'ın çöreğini yedin. Yalan mı? Inni neme? Inni Türkmenistan sana dönüp kollu mu? Zaya. Men He? işleviydim Men yurdun baş tutonla ne için dedi yan oynaldı atları? Narkomanın tarafını çalmakan bir gedek ver bana. Tibeniz. Narkomanın Sıyırma. tarafını çalmakan. Düştün mü? Ty mujik elinye. Yesetim. Ödümüydüm. Yesetim yapma moderatörler. Bar siktir Gel, tanay gitme. doğanın sen jelevi. Gepleşmeyen oňor ilki. Gedekleşip gepleşmeyen oňor düşündüň. Soraw jogap berişmeyen oňor. Çöreği men ödüm ýedim. Nuri. Özüm kazandım, özüm işledim, özüm yedim. Yatırkan bana çörek veren o Türkmenistan'ın çöreğini yedin diye yal men yüzümü tanıyacak olmam. Neme verdi bana Türkmenistan? Aydany telekeçilik edemde neme? Salgıdımı artıkmazı bilen töledim. Cerimesi bilen töledim. Kakoytu Türkmenistan'ın öz aşipkasını men töledim. Seredin, eğer düşünmeyen olsanız birazcık yuridik haklar aydayım. Birazcık kelleňiz işleyen olsa. Men telekeçilik edemde. Girdici salgıda 10%. Koşulan baha üçün salgıt, yani NDS 15%. Girdici salgıt 10%. Näde hasaplanýar bilýäňiz mi? Girdici salgıdy senin gelen girdicinden eden rasxotlaryň, çykdaجylaryň çykarlarynyň soň girdici hasaplanýar. Senin gadanın pulun hemmesi girdici däle. Oň üçin misal üçin rakça salansyňdyr, benzin goýansyňdyr, işgäre aýlyk berensiňdir, bular çykarylýarmy? Çykarylýar. Ondan soň arasynda girdici hasaplap, şondan 10% almaly. Men salgyt tölemde, menden brutto bankyma gelen şodumdan alýarlar 10%. Hani mun rasxotlarym ma diýdim. Meniň diýdim eden rasxotlarym ma. Han kwitansiýaň barmy diýär. Türkmenistan'ın niresinde kvitansiya berliyor. Aydın hani. Bindine varanda kvitansiya berýärlermi? Madine varanda akkumulyator satın alanda, tigir satın alanda, aman satır satın alanda kvitansiya berýärlermi? Han nirde 2012-nji ýylyň görüňi. Yine gelip bana çöreği ýedin diýäňmi? Gançyk. Jelep. Men çöreği ödemiydim. Yemedik çöreğimin pulunu töledim. Yemedik çöreğimin pulunu töledim istesine. Düşdün mü? Öyle de Nuri hiçbir devletten yatsana aylık veren o. Onda bana gelip berde var Türkmenistan'ın çöreğini yedin diýmesin. Türkmenistan men çöreğim allyna barot. $22,000 zadım, $1,000 satdım. Doğru dinlemedin de. $22,000 zadım, $1,000 satmaga mecbur boldum. Bana çörek bermedi oğlum. Naborot men çöreğim ally elimden. Nirde çörek beripdirmişsin ayol? Şluha gelip zada düşünen hop gelen hop aydın olur. Gerekli gedeni medeniyetlice gürleşmeyen başarýanmy? Gürleşeli. Bolmasa da men o sana berde sen etjek oýnuňy o bazardaky şermenelin gitdi o bazar dedi o. Düşdün mü? Salam Nuri. Salam. Umy taman otirmiňjim. Ay şükür Hudaýa şükür. Özüňiz gowmy? Dinlemesene köçe küntülerini. Boş ver hayvanları. Onun için hiç moralini bozma. Akıllı adamın şeyleri değil onlar. Tanıdın beni. Hiç moralini Belarusya'dan Nurhan aylap taşlayacak. kürleşmiştik. Kärňe da edip bilmeden menet yani diňe emme da taşlamal kelingden näme bu Taşlama o için. Hiç olar yalan gayns verme Nurişka. Gidişine git aferin. Sen yalcıglemeden varlığına boysanıyoruz. Dinliyoruz, katılıyoruz. Arkandayız. Çok seviniyorum. Ben yalmerde olanlar köpersin. İsmi yalak. Dur işleri yansınlarla yaşasın Nurağa, yaşasın aktivistler diýip ýazan sana. Bular yaşasın arkada. Yat, yürek gönder yat. Marlaň adından. Liçne men marlaň adından gatyrýan. Yaşasın maryň oğlanları. Aferin oğlanlar. Malades. Beş vilayetten malades. Duysan ya men. Abdullah Ben bilen de Alişer'den buysan ya. habar var mı dostum? Ha? Abdullah bilen Alişer'den habar var. Internem gidip dur vatandaşlar menin bir alan maglumatyma görä
Näme diýilýär, näme giripdirler da, görüşmäge giripdirler. Hani Türkmenistan'a gitse näme bolýar, gitmese näme bolýar, tipa bilmeýän ýalar, hiç zatdan habarsyz ýalar, Türkmenistan'a barsa näme boljagyny tutuş 7 milyon Türkmen bilýär şu Türkiýanyň içindäki şolar bilen soraw jogap etişýänler bilen okmuşlar. Görel bakal näme karar çykýan, näme netijeler. Ya oturum merýalar netijesinde yani uluslararası koruman aşağına alınıyor ya da başvuruları reddediliyor. Şimdi reddedilse bu diýmek näme diýmek? Siyasi küntüler pulallı, pulun uğruna saat salyalar diýmek. Çünkü 7 milyon bilýär ki Türkmenistan'a barsalar näme boljagy, şolaryň adalatly suwdyň bolmajagyny hemme kişi bilýär. O adalatly suwd ýok birinjiden. Ýanky köçe küntüleriňem gelip diýen zatda men ýurdumda çöregidiň diýär, ne suwd wa adalatly, ne işlesen eklenje edip bolýar. Nurişka Burmun, olam hökümet işgärleriniň oýnaşlary, çykyş etýänler, hökümet işgärleriniň jelepleri çykyş edip oturanlar, bilýärmi? Şolara işleyen küntüler o. Şolar işleyen küntüler menden sorasana. 7-nji midir diýäňmi belli däl, näçinjisi nowatda duran. Doğru. Awa habar berip oturýarlar 24 saat küntüler. Ýydyryp içirip oturýarlar da aýaklarynyň aşagyna jyp berýärler. Adam satyp oturan jelepler olar. Olar üçin hiç eger haram tüýüňe mymyllatma affedersin. Doğru. Arkaňda es dowanjygym. Doğru. Yani sağ ol, Allah ýalkasyn, minnetdar. Sen men tanamadyň häzir ýazaryn odatda. Hadi kolay gelsin. Hiç suratyň asmanyň. Suratyň asmanyň hiç açan. Yaşasın Maryň oglanlary. Sağ olun. Olar ýalaklar. Siktirden enim kapa dik goýber engelli anasyny satayım. Sögülme da bizi özüň aýal başgalar. Sögüntün begeç bolýar ýa. Aýal başgalar gelişen hatta. Ol aýal başgala näýelik baskanjaklardan geçdi Nuri bilýär. Sen bilen o men nämelerden geçenme Türkmenistanda. Neler ýaşadymy. Men neler ýaşadym ben biliyorum. Yani bir nememi Belarus'dami? Awa. Tanıdyňmy? Belarusyň üstü bilen geldim men. Malades, sağ jogap. Da şükür gülýaly. Gülýaly. Çykdym iň soňuna çykdym ay. Direnip iň soňuna çykdym. Bilýän. 9 ýyllap çykarmadylar, bilýärmi? 9 ýyllap. Bilmedim, seni alay otay çıkanın. Men sen aňarda kaňam habarlaşýardyk men bilýän. Men gaty inanýadym sen maşgalaňa da, ödüňe de. Gitjek bolup eger pikirem etme Nurişka. Eger. Hiç. Getir birden maşgalaň getir o kadar. Ben sana söyleyeyim. Pasaportumun süresi bitti. Gitjeksin dediler. Gitmeyeceğim dedim. Gitmek, görüşmek, ölüşmek bilen hiç saat etmen oturmagyň arasynda men günne gidip gelip durun günne. Ýaplay. Çajyklan janynyň saglygyny dile, maşgalaň ýanyňa al, boş ver. Yani degmez. Bunların hiçbiri degmez çünkü seni öňe sürerler. Soň hemmeden ýa serpilerler. Bilýärmi? Ýanky aýal maşgala gelen bolup ýurdumyň çöregini ýediň diýen. Ha aýal maşgaladan jogabyň alanyň diýip umyt etýär. Köçe küntüleri. Olam gürlü işlerinden tanap oturna men. Men ýaşyma Aýallawan. Gaýda bir mutsa gürlersiň da. Lemmer gurla otur adam näme dille gurlaya bilemem. Suat geldiň sen wapşe gürlemäýtene dost. Özüňi bagsaýsana men bilen gürleşenim adam. Aýallawan netip bolsa basym kitap ýadyp kinofilm çykarjak. Netip bolsa şonda tanadar mentide kimligimi. Gaty köp serial demetdir oturýan şu wagt. Men ondan tanarsyňyz siz men kimligimi. İnşallah edeliň. Şu ýurtda bolýan zatlaryň şeýle bir görkezeliň, şeýle bir halka ýetireliň. Ondan bilýärler, lay Nuri nira barsaň Türkmenistan mı? Evet biliyoruz ya orada bayağı bir şeyler yaşanıyor. Kapalı bir devlet. İstediklerini yapıyorlar deyip herkes biliyor artık. Bütün dünya bu konuda tanıyorlar. Türkmenistan'da olin.
Türkmenistany hemme yurtda tanalya, tanalar tabi. Hangi yolda tanalıyor? Topoylunuzda. Gıynan sağam bilimi çökerttiler da. Bilimi çökerttiler. Yörüyte tupoylaştırdılar. Siyaset. Ha, o gün delepçilik etsen ayağın aşağına jiýip alıp berýär ministr oğlanlar. Ha, $23.000 gitti. $23.000 gitti. Da kazatçılstan baka da kadar dedi bilmedim o. $23.000 gitti. Suda mettirdim. Alıbilmedim. $23.000 azat dele. Azat. Şu an olandan biri $5.000 mallı gence kömek etti ya. Sen $5.000 başın tadakat et dedim. $23.000 gitti dedim. Onun üstüne yine de $8.000 verip zordan çıkıp tıpık kayttım dedim. Utananaklarım halkın iyi oturan pulunu elinden almak için neler yapıyorlar. Her kim çağız için, ştayık öy almak için, maşina edinmek için, çağız nokatmak için geliyara. Hükümet ne emek ya? Gadananın elinden öpür ya. O zaman bir de çıkarma diyalak ki bir adam başına $1.000'dan aylık. Menem gidecek yadır aydıma. Hem nekşem gider. Şu at yurtta tağam var işlep görünürüm. Çıkıp taşar yurtlara gel şu at. İşlep Men muğallım işe yiyecek oğlum on $5.000 soradılara. Oğlum oturuydu mam dedi. Nemçin men $5.000 verdiğin ay dedi. Oturuydu dedi. Ayda $500 ile geçin yan mı dedi. $200 da gül yalak geçindim aşıvatta. Yöne hayt kaçan açındı oğlum gelinin nemesine oturacak. Hudaya şükür eğittim geldim. Şu at sağadıma $50 adın oturuna men sapak verip sağadıma. Ondan men $100 $200 için nemçin ataydı işlemeli. Buran $5.000 pul vermeli işe girecek olsam. Yağdığını bilmem oturlar on bir topar tilkiler bilmeyen tren oluşup içim yanıp duranlarla şu taraftan. Kim yurdun taşlak gelesi gelya. Menem taşlasım gelen ok. Menem yurdum söyleyen asuda oğudan arasında yurt yaşamana veriyem halkına aç millet aç 2 kilo almalı bilmeyen maşgalalar ken o. Daşar yurttan pul gelmeyen maşgalalarından bir havar alın. Havar tutun. 1 kilocuk almalı bilen oklar bir ayda. Menden soğransan Türkmenistan'ı. İçim yanıp durandır. İçim yanıp durandır. Menden soğran Türkmenistan'ın yağdayını. Celepçilik etsen, girayın tatsan, adam satsan, Türkmenistan'da milyarder olup yaşap bolya şu an. Dine adam satyalar indi girayın yok da. Şeyle bağ yurdu şu yağdaya getirdiler ya. Menem gidesin ya yurduma nereden yaşap bolya mı? Yaşam yok ki. Her öye 10 tane milisya var o. Bir yerik çıkyan yollan yanlış geçtin gelince gel getir elindeki neme pulun avata cirimen töle berem mok dedim in sonuna. Şu an gıydım almana galamada pulum yok cuyumda dedim. İşlem mok içer dedim gıyırdım ha in sonuna çıdaman. Utananaklar ama o köçüde giday milisyalar var ha. Köçüden geçen yanlış yerden geçtin getireyince 50 manat diyere. Giday olur. Giday medeniyetli gazluklu gidaylar. Aeroportta oturanlar ikinci giday. Aeroportta oturanlar 4, 5, 6 tapar bilet alıp gıydım ha gaytdım o tudağa bıratını bilet alıp sevevnaydın diyen o sevevnaydın oklara. Ödü gidaya bir sadaka veren vara o sene kakasına sadaka veren telekeçilere ettiriyem şuna. Telekeçilere ettiriyem şuna. Doğru. Ödü gidaya partredini mollumlara çalıştırıp görürler. Sen bilim ministerliği ödün budjetini yok mu? Ha öz atapken ödün yok mu? Öz kansanerini aynanı kraftkan ödün edibilen yok mu bilim ministerliği? Gedaylar. Okuçular. Bidyal garamayağın maşinalyalar elinden pulunu veren oklar ministerlikte otururlar atlara minister. Atları minister. İçim bağrım yanıp durandırlar. Gedayken nay bizde. Gedayken adam satsan senden o adam ya o. Diyeceğin ne diyeceksin? Hem geliyor ayağın aşağında cip veriyorlar ama adam satmalı. Maskara olurlar maskara. Bütün dünya maskara olurlar. Oğlanlar aktivistlerimiz Ali Şerif'le Abdullah'ın güzel alyalar ve şuların ne? Evet şulara ne ervet ne keret bir akıllı okan tutuyan yerde şulara ervet yan kısanan rahatlan gidip görünürüm o adamlar. Men gördüm, men kendi türmesine gördüm, hemme adına gördüm. Türmenin içindekiler İçişler Bakanlığı'na işler otururlar o 24 saat toy güllerini.
Gereğin tattırıp türme avratyalarda türmenin içindeki bolyan datları gece saat 12'de başlayalar dangdan alta çenni gurun veriyor otururlar daşındakiler içine havar veriyor içeridekiler daşına havar veriyor. Oho menden torada neden? Ya. Hmm. Bilyana. Hmm. Türme Yok ayağa düzelmi ya. Türme. Düzelmi Türme ya. var bu türme. Türmenin içindekiler bunu tesmelay. Ayda 500 dolar ver takladı oğlum beni. Ayda 500 dolar ver takladı. Bolmasa atyadılar menem teröristlerin içine. Oğlum daşarı yurtta olandan çekindiler. Ne şıkırdadık idaresi. Tamanca turnur her tapar gatılayın diyen işlerek olyan boş vaktimi avat yerlin tamanca işle çağcıklan guvan ten gatı garradın bilyen mi Nuri? Ten yaman garradın bir yılın içinde. Ten indi bollet boş ver çağcıklan için yaşatana. Dine şolar getirmen uğruna çık. Boş ver. Yok Arkanda duruyan yok. Hemme da saçımda bir kancak ak yok. Şunça tiyaret, şunça nervi men saçımın bir jin agardyp bilen ok men şon ýalam dünýä önem berem o aslında düşünsene. Şu dünýä şolar ýalam önem berem o. Meniň O saçym tarafını agardyp işte. bilen ok. Sen prosto çağcık. adil. Traynur kaka. Çağılan yanına getir. Hukuka önem berýän, zulma garşy göreşýän men any derdim şol. Sağlan alı git Menin ol- Amerika, İngiltere. Boş ver. Näçe ömrümde malyn bilen Sağlarma men arada da uçtum bilýänmi? Yok. Ay çok sevindim. Men arada da uçtum men. Olurum Ýewropada arkaýyn olum. Yani Değil mi? Evet, Türkiye'den Ay daha Nuri. Tamam, o getirdim. Ay ben de. Nuri çok sevindim. Gerçekten çıkardın mı? Evet, çıkardım Hudaya şükür. Ay gözün aydın Nuri. Bir paylaşma gördüm de sonra yazdım ben Nuri Çağlan. Bilen bir yerde bir zatlar okudum ben de inanmadım. Sonra yazdım cevabını almayınca. Ay çok sevindim. Vallahi o kadar sevindim ya. Çıkardım. Ya kavuştum Hudaya şükür. Olur. O zaman Aynen. boş ver. Al Çağlan'ı da uç Amerika, İngiltere hayatını yaşasana ya. Yo, tagam gallanca pasport berse maňa 180 ýaşa dowlety bezwizi gidip gelmäne ruhsat berýär. Ol tagam viza da gerek gela pasport berenden soň. Ýöne meniň gynanýan ýerim gelince şeýle bir zat bar. Türkmenistanyňky illeşsemiz bar. Bir giden naçarlar bar. Yani bu zatlara düşünýän, dogry düşünýän illeşsemeden mara. Olar näme etmeli onsoň, olaryň içinde çykybilen oklara, olaryň hemmesi menkiýaly gürlä bilen oklar, kimsenin belki doğrunaşy, onun bunu işleýär, çıkaryp bilen ok. Ýöne olum aslında bahanalay görüşjek bolsaň görüşbermeli, bidem ýerden ýeke çykmadyk, biziň doğan garnaşymyzda hökümetde organly işleýän adamlar bolly. Ýöne men öz ýolum diýdim. Ýaşmam 40-dy, näme 40'a gelip men diýdim indi biriniň pikiri bilen ýa biriniň boýunlarynyň aşagyna gezmen ha. Bassaňyz basarsınız, çıkarsaňyz işden. O näme etdiňiz şonuň biçersiňiz. Men ýurtdan çykamsam bir 10 ýaş 20 bundan soň öýe barpdyrlar komitetden. Ejemlere barp gyýdyň plan ýerlerde çykyş etýär diýipdirler. Hiç ýyl olar ýalda elim deýen ok men ylgap görnewat. Viza aljak bolup o ýurtda. Öýe barpdyrlar komitetden. Gyýdyň plan ýerde çykyş etýär, ýani men näme Türkmenistana garşy edip. Ona maňa habar gelýär. Eje, kaka men telefony elime almana wagtym ýok. Görýäňi-de o taýda witness жительство aljak bolýan, gidip bankdan şot getirdiýär, gidip bilet aljak bolýan, ylgap görün telefony elime TikTok'u giremek men ine birinji tapar çykyş edip durşym. Bolen öýe barp şey diýipdirler, tidem ýygnar gyýdyň çykyş etmesin, planyň nemesini takip etmesin diýip. Ne dedim, görýäňdämi ýalan dedim kakama. Inni görýäňde diňe ýalan o, diňe ýalan dolanýar o taýda. Bular asıl var. Bular asıl onunla daşarurda çıkandan barına barıp şey diýär ýa-ni kenarda etdi de etmedi. Awa, moda bollal, milletelen başga iş ýok. Öýün aýlanyp, 80 ýaşan, 90 ýaşan garrylary
oturan yerine olary da rahat oturtduran oplar. Yani etken datlary. Doğrudan vatandaşsa men şun bilen wara gelnece bilen diňe telefonu guruluşdyk koyduk ve hiç haçanam efire gelmedi da siz gurulamadyňyz da doğru däme. Näme birinji tapar çıkışım. Mine Yani birinji ýa tapar jelebiň tetini eşitdim de Birinci var. safar Duru gelen adam bilmedim ýa öýüne, küçük küntüsüne. ondan bir dagna barıp şonu ýalak diýipdirler görýärmi, goşulmasa da. Bular bilen Awa. o vatandaşlar bilýänler öýde. Awa. Bular ýöne Yankı tory- jelebiň tetini dünýalar- eşitdim de var. Nýerim var lo yankı küntüni. Küçük küntüsi. Seni alyp bara şu boğadyňdan bir zat etseň de boğup küçük küntüleri. Döwür şalanky bolly Nure. Döwür Awa. jeleplenki bolly. Döwür adam tatýandan bolly şu Türkmenistanda. Arasda adamlar ýaşadan oklar. Köprek bilbersen kanuny bilseňe olaň atalary ölýär göndüren ýerine organ işgärleri. Plan statiýasy boýunça plany wadyr diýene ölýärler o günü. Bilen oklarda sebäp öýler kanun bilen oklar. Bilseler hem kanun ýörän ok diňe kagy düdünne. Kanun sıfır Türkmenistanda. Olar kanun bilen oklar bilseler hem kanun ýok. Ine netip Kanun. bolu yaman o kino düdük otur. Ýygyna ýany olsalar ýygnasynlar meni gelsinler-de. Yollaşmam Germaniýada Interpol'la işlän oglan gelsinler gapymdan. Gelbilýän olsalar. Ya. Bolýan uruşga begendim, çağalan alıp çykanyňa gaty begendim. Unanay o kadar sevindim ki canım taçya tamam işle. Sağ olun, size de Şu sağ olun. maşallah häkimlikde da yatıp turup beren günlerini yadıma düşürýänne. Şoňa gaty dilýädim. YouTube'a yadım men. Ýurdun içinde Awa. görüşýärdim. Salam. Walay. Assalamu alaikum. Bolýan men çykaryp goýber Nurişke tamam otur. Arkaňdaýys marlalar. Sağ olun, minnettar gelecek. Sağ olun, Allah'a emanet. Nuri. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Nuri, assalamu alaikum. Nara ijin king dai balon lama alan re. Begen nama senga ma waqtın dolya ijin tikmanalay. Bir Allah can getirip bir ijin tikmedim kayak. Larlar var ya korkmen. Hatalar verdim ben Yüzün sana. açtın da. Servet ne ettim ben? Servetler verdim ögen size. Ver yani. Ijin king. Yen gerek bir senem almazlar. Allah can. Gözümü. Hey, alo, ma kara işten gürle senin var ya. Geple bota gando. Mankala işin. Ne diyeyim, normal bırak. Burası dök gelsen o sen. Normal ne İşten mi? Selamun Sen aleyküm. işte olsam geple bota ses mi işte olsam? O men işten. Ne, Alişe'le mi aldılar ya onda paketlediler mi Alişe'le? Yok paketlen oklar. Prosto paka gödatsınlar. Yani intak onu diymek için iyirak yani. Biraz. Şonu soracaktım da nu. Bize kara zattı çekedim. Indi kara Türkmenler için urna diye bizlerin olanlar, mujik olanlar ortaya çıka diye. Gerçek doğru geplen vakti Хорошо, bazı давайте поговорим. Подождите lama секунду. içiniz skiller zoruna gidiyor. Kahra geledi de. Salam aleyk, Ahmet salam. Türkmenistan Union taşakçısı değil de onun ya. Adamlar bana yan çok geplen diye. Ya ne mi durayı ya biletara? Doğru geplen vakti. Burayı nakı. Rебят, подождите секунду. Daşına, yurdun daşına gürlemeyin. Yurdun içine gelip gürlen. Ödüňde goňuňy ýetken yurdun içine gelip gürlen diye. Yurtdan korkuň ara siki koyup manammasın enesi sikin ara. Ödüňde Hemmingizler goňuňy şistörka yürüyen ara. Şistörka ýetken yurdun içine gelýän, gürleşýän. Men nomerymy çyn aýdan, adresimi çyn aýdan. Mir gраждан 76 Хитровкада ýaşaýan. Gelýän. Men de Похуй, насрать на хора, насрать. Gel yurdun içine gürleşin, rебят. Baş tutunma değmeyin. Ben insanın içine gerçekten. Я свою жизнь отдам. Barınızlara zorunuzlara gittiler. Gün içinde oturasılar mal Ты teker. должен быть Я очень обязан. пытаюсь, сикен адам. Nuri, ты туркмен такой же, как и я. Sen başka milletli. Sen Türkmen. Yüzüne maçsana. Nime? Samsık bolmadı diyen. Samsık bolmadı diyen. Bana karanla Alişer'lere gepledi, doğru gepledi. Prezidentime değilmen. Hemmenize paylaşın ettiniz. Alişer az tutuklanından sonra hiç kimin sessizden mi çıkan yok.
İyimsin bilet oturup sılar ara. Hani yana Türkmenler ara ağzı bırttı. Hani çıkınlar kanı ortaya hiç kaçsızlar çıkmadınız. Oturup sılar ara. Sessizler çıkmadan. Geplemek ki bilesizler ara. Arkasından geplemek ki bilesizler. İşe iş gelen vaktiymişsin oturasılar. Hemmenizler çakalsılar ara. Çakal. Ulan adam yandı gitti. Ahmet, Adam yandı. Ortada Ahmet yandı. Koşuz. Prosta yandı. Bir oğlan özün ortasında İsa adam otursun. olun. Dura. Bunun saykanı var. Ahmet bir köşeş ödüm. Ne köşeş ne? Prosta Ağam. zoruma gitip oturuptu da oturup bile kaharım gelip Ahmet'im oturuptu bile. köşeş, ha. Oğlan Türkmenistan'a gelecek üçün simyası çağalarından Yırtık yankı. çağaları var o. Çağası, ayalı oğlanı YouTube'da az gördüm ağlayıp bile zat paylaşanda. Türkmenistan'a gitmesin. Türkmenistan başta öldürediler de Türk'tü da. Biledi Türkmenistan'a varsa nime bolacakını biledi. Prosta şunu aytып bize Türkmenistan ağzı birlik bolsa şu zata povut vermeli ama prosta hemme kim zaspinoy geplemek ki biledi. İşine geledi gepliydi. İş sürüyorsun işe gelen vakit hemmesi ruşnik verip çekiledi ise geplep. Prosta yine bilir telefonda paş dedi. Hemmesini göttüne ağzına sikeyim ben hemmesini. Nimçin ene duhu yetmedi. Alşer duhu var çıktı ortada gepledi. Rıskavayta simyası kaldı beşesi ayalı kaldı hemmesini. Ayalı çağısını koydu gitti zato Türkmen halkım yaşasın da ortaya çıktı. Ahmet ağa dur. Barmın Ahmet ağa barmın. Ne söz ver? Ben prosta kaharım gel bot. Ben hiç kime söz vermem. Ben kaharım gel bot. Enesini sikim bara men için jizinin bara. Bir gece yaşasana adam tek yaş. Nime pulu bara adam yaşamalı mı? Pulu yiyecek, içecek. Sen ara bilet yurtundan uzakta yürüp sana. Türkiye'ye gelesen kim Rusya'da, kim Germanya'da, kim ülkelerde yürüttü. Hemmes çağalsından, ailesinden uzakta. Burası zoruna gitti de bro olan bile gepliydi. İstinli geplenden son indi bilet aldılar öyüne gelip tutup al gittiler. Doğru mu şu zat? Yani bilet birisine bir zat desen bilet azı yorum yazdılar. Hemmes yorum yazdılar. Huy pilot, gürleme, ben Türkmenistan'da kulluk ettim. Ben onun yanında, bunun yanında. Ahmet, Türkiye'de mi ağam sen? Kako rezinse Türkiye'den nerede bulsam ben bana ortaya çıkıp geplep oturtmam ben. Dura bir munçu ağamcan sonra verecek. Türkiye'de olsan, on Türkmenistan'dan gelip alıp gittiler mi? Ya Türkiye ankılar alıp Ahmet. Türkiye'ninkiler alıp gitti. Sen YouTube'a girip görmedin mi? Rебят, bir cemint hayşetken. Ahmet, eka cemint. Никогда в жизни королева мен adıma maral dinle. Ahmet dinle de diyen. Men adım maral nomruma çenayden 861 788 Duray Berkardin. Подожди. Men nomruma çenayden 861 788 İsa'dan Amerika gidin olsa var. Если можешь, erkek bilen ortam. Номером Men Amerika. yurdum için baş tutanıma değilmen. Лицо открой да. O diyecek ya baş tutma diyecek. Kimin nime geplep oturanı düşünüp olan yok. Yaprasana ne olur? Men yepecek diskriminasiya etmedim. Ya men marlara demedim, levaplara demedim. Yekeceğim diskriminasiyada yeri yoktur. Yönü prezidentime degmen. Barinin yapgan sesini değil. Aşağı düşüreyim şunu to. Men Yok. Senden soraşmayas kime degmellerliğin. Olurum soraşan ova. Sen berek adresini verip, telefonunu verip, näme özüň sim koklamaklarına garaşýanmy özüň reklam edýänler, karaleva. Bular ýaly reklam edip öýüň adresini. Oşoň araşýa, ýüzüň aşdy. men nomerymy aýtdym. Prezidentim maňa da sim koklay diýänmi? Näme diýän? Adresimi aýtdym, rебят. Koklamoşuny diýän. Tüm beriň oşuňa da şu karalewada tüm beriň bir sana sag bolsun aýdyň ýani, jaň ediň milli howpsuzlyk, jaň ediň de bir sag bolsun aýdyň şu. Tüm çaş beriň görgüljuk azyk ýa. Sen malades. Yüzün açsan var ha, nomurunu Amerika, adresini Amerika, ala sen yüzün bıraksın la. Da valla gelip adres, soramdok adres veri oturmu, telefon veri oturmu. Başma yapan bir tane adres. Nuri sen geçim olsun Allah zan. Benim bir gepleşip kaynadı, bir şok aşar.
Aydın aydın. Ştayda hemen işgärler var. Yankı 7777 var. Şol yokoryk gelsin wara. Şu Alşehir'i ya da aktivistlerin çıkış etme şulan efirine gelmeň. Siziňe magtyňyz etip gelýär diýe şulara näme sebäpden şey diýenliklerini bilesim gelýär. Bular watan satanlar, watan dönükler bolsa watany kime satypdyrlar bir de açyklama edäýin gelin. Bular watanyň yaraglaryny satdylarmy? Watanyň gizliň sırlaryny satdylarmy? Eger şolar ýaly iş eden bolsalar, onna bizem bu efirden bulardan gaçarakdyr olýan. Gelip çıkıp beriňiz aýdyň şulowlanlar şulowlanlar watanyň sırryny satdy. Şulowlanlar watanyň yaragyny satdy. Başga ýurtlara diýip gelin de aýdyň beriňiz açyklama ýapyň. Alşehir'i, Awdyrlany näme üçin tutanyňyz barada gelip bir aýdyň bize biz şulardan gaçalyň gideliň. Bular gowy adam däl eken diýip düşüneliň. Karaliyeva sen diýäň. Ýurdu satmaň diýäň. Näme üçin biz satmalar? Men ýurdu satamokda men nägile? Ine kemçiligimiz ýok diýip gürleýäň. Näme üçin kemçilik ýok? Näme üçin men Türkiýede işläpýär? Men näme üçin banka pul ýatyryp bilemok? Ýatyraýamda näme üçin ýatyran pulumy dollar şekeline men bankdan alyp bilemok? Hana adalat? 77 gel bir açıklama yapaýyň da şulowlanlar näme etdi de Men açıklama yapaýym soňa. Men aýda inini bir munt diňle gelinje. Bir günni näme bir aýda 30 sanak gün wa bolsa wara, bir ýylda 12 aý wa, 5 ýyl var aýdylyp gelýär. Eşitýärmi aýtasym? Açıklama edilip gelýär, o 5 ýyllap, 5 ýyllap, 5 hem de onunum kendirler. Näme? Onun kaseta saraya düşünýärmi? Her gün düşündürilýär şo zatlar. Hökümet bilen ýurt ikisini bir zat däl, ikisi aýry zat. Ýurdu dolanýan adam var, ýurdu dolanýar. Şoňa hökümet diýilýär. Şonu närazy diýip 5 ýyl bäri aýdylyp gelýär her gün. Düşündüňmi ýusergenje? Ol 777 ýa başgalar gerek gel aýdylyp gelýär. Maňa siziň biz ýurdumyzyň watan döwlet gelen ok. O maňa bildiren ok siz ýokaryk çykyp şuň üçin şu zatlar üçin biz şular ýygnatdyk diýip gelip beriňiz açyk aýdyň. Näme ataň ýaşy enen Türkmenistanda şu günlere düşdükmi biz? Näme üçin bir dil çykaran? Diýip ýaşaň diýe. Näme diýjek şoňa? O sen sesin çıkarma diye pulon berjek geldi sana banktan belan sapryny alayp pulu derek diye. Näme diýjek? Şey diýdiler de bize soradyk bolýan. Açıklama etdiler, soradyk, sen diýen zatlaryň soradyk. Sana pul diye 98'den böldürdi ya puluny o garabalarda diye. 1960'dan. Näme diýjek? Yo men şu Türkden ýan dollarmy banka ýatyrjak. Türkmenistan'dan hem gidip dolar alacak. Göne şonu näme üçin eden? Yatır banka. Pajalosta. Yatır ver banka näme üçin? Öýüňe ýöne sen 3 modeli teňe berýän sana pulum. Men yatıramok, men dolar yatırdım. Manat yatıramok, men dolar yatırdım. Men sana diýen dolar beremde, dolar berjek seňe eliňe. Ýöne 20.000 dolar yatır bar hämi? Ýöne 20.000 dolar yatıran pulum men sana 3 modeli teňe kursundan berjek dolar edip diýen. Men dolar yatırdım, men dolar talap etjek senden. Prezidente dolar yatırsan men size Barmut prezidente deýmäň diýe haýyş edipdirler, ýürüýti aşakdan zakat geldi. Geleli prezident ha. Ady üstünde prezident. Padşa däl, karol hiç däl, sultan däl. Biz onu gelende de biz onu sultanlygy bilen taýlamadyk, prezidentlik taýladyk. Prezidentiňe möhlet dolandan soň kanun esasyna çekilip gitmeli bolsa gitmeliler ha. Gitmeli bolsa gitmeliler ha. Ejesiniň amana şenne Gurban Uly, Berdimuhammedowlar. Haramlar. Gelenden soň oturmalylarsyň ha, bir ýapyşyp kresla. Gitmelisin ha, sen doganyň skeniň ady, oğluň getirip, gyýdyň getirip berip bermelisin ha. Gitmelisin ha, ahyrdan bir ýere. Gitmelisin ha, taşlap o. Zaybal edaýdyňlar, doganyň skeniň gökdepen çürükleri. Geldiňiz başymyza da Türkmen halkyna bela boldyňyz, bir giden hojalyklary öldürdiňiz, bir giden adamlary, çağalary
Yetim oýduňuz, hossarsız goýduňuz. Bir gide Türkmen 77 belli sen wara ataň ýaşy, eneň ýaşy arkada günüň üçin arkada diýýäň sen. Gün jagadyň üçin şu Türkmenistanda ýaşamak üçin arkada şöhrat dip. Ataň ýaşy, eneň ýaşy terdar dip ýaşaýaň sen. Zaýbale Bolýarlar 4 ýyllyk konstitusiýana mara konstitusiýadaky 4 ýyllyk möhürde mallarda 7 ýyl çykaryp goýdular. Sen ejeňmelligmi taý? Ejeňmelligmi Gurban boly? Sen ejeňmelligmi? Real soraw berýän. Ejeňmellig allydanym şo melligiň ady Türkmenistanmy? Gurban boly, Serdar. Utanýangy mu binamyslar o, binamy tawfiz o. Ýüzüňizde dalaňda o eşeň hamýala ýüzüňizde utanamýar. Bir wagtlar Türkmenler utanç bolardy, utanç haýa bolardy. Utanardylar daray, real utanardyk daray. Bir zat estek edilse, olam iyili ýüzüne çyksa, "Vay towa" diýip Türkmeniň ýaşmaklaryny şey diýdiler, sırada towa diýip. Bular adam bolupdy. Utanmadan bilen, "Oy berdim Homedowlar" siz. Geldiňiz halkyň başyna bir bela boldyňyz, bir giden maşgalalar dagatdyňyz. Ýurdu dagatdyňyz iňerbedi. Ýurdu dagatdyňyz. Iqtisadiýetiňe ejeň sikdiňiz. Iqtisadiýet diýilende wapşe galmady. Ýani iqtisadiýet barmy? Dollar diýsen dollar, Garawadarda bir nirk, bankynda bir nirk. Zatlar diýsen kiň şahyny, aýlyklar diýsen şunu ýaljak. Artdyrýan inflasiýa. Can, sökme, nur terdara sökme dip janyp gelýär şu wagt bire. Näme üçin beýdýäkä? Serdar, agyny sos. Boray bor, Kalyaska diýen bäbek. Agyny sos boly. O kalyaska diýen bäbek tüýdüň ýetem bilen ontak. Özüniň pikirem ýok, özüniň düşünjesem ýok, özüniň essem goýtamam ýok, özüniň ideologiýasam ýok. Ana Serdaryňyz şo. Serdar utansun. 43 ýaşap, 44 ýaşap, intak henide çende 44 ýaşap bir özüniň pikiri bolar adamyň. Özüniň pikiri bolar. Yani hemme adam kakandan soramorsun. Hemme adam ejeňden soramorsun. Öz pikirin bolar 44 ýaşap öz pikir bolmady. Kalyaskar ýatan çağa agyny sos boly edip ýatan. Ana Serdaryňyz. Prezidenti deýmen. Nuraga. Deýmedim, yani gatam görmän deýmedim yani. Barlykça. Deýmen Nuraga. as beter. Gomy? Nuraga. Boy alışer dagyň bara. Sygynmasy zat baram bolsa näme sebäpden alyp gidip bilýärler aýony? Sığınma başvuruda, yani sığınmasını şonu görüşýärlermiş, indi şonu bermelimi, atkad etmelimi, şomuşun. Dura ýasny. Türkmenistan kere muhalefet yok. Bu dedi bas bayağı bir eleştirenlerin olanlı da biliyor. Videoda çektim ben hatta. Farhad'ı öldürmüşler. Türkiye Cumhuriyeti mutlu musunuz? Bak gönderdiniz adamı öldürdünüz. Rahatladınız mı şimdi diye videoda çektik. Yalansam gösterin lan. Bak yalansam gösterin. Farhad'ı gösterin nerede olduğunu. Bilen var mı? Gören var mı? Yok. Hayırdır ya, azılı terörist mi o? 1500-3000 kişi öldürmüş mü yani? Öyle bir şey mi yapmış da bunun avukatı yok, bu diri mi ölü mü belli değil. Hayırdır ya? 20. yüzyılda bak bolup görünüyorlar. Ha o neme kabile devletleri var, kabile devlet. Tamam o taylarda bolup biler yani bunun yağlarlar. Çünkü sen bir ülkenin mahkemesi var, polisi var, savcısı var ama bir insan yok ortada. Ya mahkeme var, polis var, savcılık var ama bir insan yok. Belli değil. Diri mi hayatta mı ölü mü belli değil. Bak yalansam beni yalana çıkarın diye videoda çektim. Doğru olsa, doğru gel olsa. Yok, yalanlayamadılar. Bak beni yalanlayamadılar. Yani bir insanın diğer aktivistlerden havarınız var mı? Roshan Kılıç'tan gürleşik gören var mı? Başka Melik Türkmen beni havarlaşıp bol ya. Ba dirdin bit bol yaş olur ba. Hani Farhad'ın ki nerede? Hani Farhad nerede? Yok. Yani bulam öldünü men niye
resmi bir döwlet men diye, resmi diye yani men. Ya sen teröristin resmi görünüşü, teröristin gaztoklu görünüşü sen. Teröristen yani. Bulam terörist. İkisem terörist. Alyalar, dıkyalar. Alyalar, dıkyalar. Şeyde otuyorlar. Teröristten näme tapar? Näme onda doğru gepleşsen terörist bolarsan bir yerde. Yani doğru gülesin terörist. Biz geplesek şunu yalık alyalar, dıkyalar. Amca bana kulak as. Ben sana bir zat aytayım konkret devletlerdir. Bak Nuri, en büyük teröristler devletlerdir. Nuri 5 minut vaktin alayın. Yankı eline Haydi. cevap verecek bolyan. Men Türkmenistan'a kam oğlum $1000 uğratdı. Uğratmakada mam dedi valyutni şodaş dedi. Внешэкономбанка varıp dedi. Bolya oğlum dedim. Valyutni şod açmak için $200 tölemeliydiler. Bolya töledim. Açtım. Oğlumdan pul geldi. Oçura durun olan 5-3 günden soň oçura durun olan bu pulu uğratyan kim deyip soradılar. Oğlum dedim. Da kada dedi bilýärmi dediler. Howa dedim. Inha pasporty, inha свидетельствосы doğru numarada da hat gerek olsa getirilýän raddomdan dedim. Onu soramadyk dedi. Sorap bilersiňiz dedim. Doğurdum dedim. 4 kilo 200 gram 1.90 boyunna dedim. Akıllı başlı owadan oğlum ma dedim. Daşary ýurt dolandyryp otyr dedim. Ondan sonra şo pulu nädik gadan ya şo hakynda spravka bersin nida. Внешэкономбанкyň işgärleri. Menem çıkıp Внешэкономбанкtan çıktım da Allah kellesin o paraya diýmelkeni. menem Внешэкономбанкtan çıktım içinde tutanok internet. Oğluma can ettim. Sinyalık deyip. Mam dedim meninle başlaň ýanyna baryp Türkmenistan menden şolary ýalyk spravka sorýa diýmene. Ho mam dedi. Uğra çöpüloydina dedi oğlanlardan uğradar ne de uçup Nuri, прощаться не будем, созвонимся, брат. Добро? Ben çıkamam ortada. Indi yankı gelin aýtjak bolýan. Dolar saljagam bolmasyn, şot aşşagam bolmasyn. Türkmen oğlanlar gülýaly uğradyp berip oturlar. O taýda magazyny bar oğlanlar da detdi. Gelinice. Ticaret etýän oğlanlar Yankı gelinice de mara. O aýdýan zat ol aýdan zok getiräň de şolar gürleşerli otur ol ýaňy atnaşandan bir ol ýaňy bir kunna. Ya da o gelnejeňe bir problema çykandyrdım. Şol problema üçin şoýa gelýän olaýmasa. Dolar sarfady Türkmenistandan manat berjek diýerler. Men şu oğlum uğradan $1000 manat berjek dedi. O zaman näme üçin dedim men $200 berip valyutny şod açdym dedim. Valyutny şod diýmek ne diýmek maňa şonu anladyň dedim. Ondan başlygyna çykdym. İlk orunwatary kabul etdi. Orunwatary başlyga çykmakka başlyga jaň etdi. Bu gelneje şunýaly dedi. Kanun okujak diýär dedi. Prezidentin kanuny baý bolsa dedim. Gelen dollar manat edip bermeliyip dedim. Häzirki özünde manat alyp gitýän dedim. Ýöne maňa prezidentin kanunyny görkezdiň dedim. Yok kanun ýürütýärler. Alnımda şu $1000 aydın uğradım dedim. Mon yok gelnece beriyat dedi. Sebäbi $80 nemeleri vardı. Ucurjanya vardı. Aydın uğradım şo pullydım. Bir mun Tayda şu Karaleva dinlemeni da haýşetýän bir mun. Feuşmäli. Men özüm çykyp gitýän efirde men düşürenok Nuri. Men özüm düşüp gitýän. Yo bolýa dinlemeni urana. Bir mikrofon ýapan sesim giç var ýa. Men gatkan dat başynda neşkil hiçni ödüm südjetim yapma. Ýaşadym şu tatlary. Haýyş etdim. Haýyş etmäkäňem bir geplap durka dinlemeni uranyň ýa-da men bir zat diýjekdirin. Bir garaşyň bir. Хорошо, я слушаю вас. Bolýa men dinlejek. Sesim ýapýan dinleýän. Aýryrsana şu Karaleva kaltaby. Evet. Karaleva men size bir zat. Öňümden bir ýaşly 70 ýaşynda bir ýaşly adam. Öňümde bir 70 ýaşynda ýaşly adam Şwitsariýadan körekeni $3000 uğratdy. Men aýdymda indi menem şok geçirip dur. Onuň ýaşlydy bu pul kim uğratdy bolen? Körekeni uğratýaydym dedi. Körekeniň nädik gadan ýa bir de sen şunda karat etmeliydi. Onu ýaňky ýaşly men güdüm edip gaýdym bu näme diýäray dedi. Eşitdik tatlaňy diýär ýaşlydym. Tenden ýaň maňa menden ama çotoradylar ha dedim. Oho diýdi. Yap dedi, yap. Hemme dadın yap, men gitjek öýe diýdi ýaşly. Men elimden tutdu, çık diýdi maňa.
Çık tayda dedi, adalet yok dedi. Git senem dedi, oğlun daşy yurtda bolsa. Durulmaz dedi, menkilere men alya basım dedi. Düşün, daşy yurtdaky gadanyan pulunu soruya, başka işleri yok. Başka iş gutordu Türkmenistan'na. Men bir gada aýtjak, şu wagt Türkmenistandan aýagallygyna işden çykyp, aýagallygyna daşy yurda gaçmak bar. Ünsürýän bolsaňyz realtorlar hem aýagallygyna jaý satýandyrlar, onu satýandyrlar zatlaň. Şu wagt emlekleň zatlaň bahalar gowy düşýär, şu wagt satýan köp, alýan az. Çünkü alýandan satyjy eken şu wagt. Her kim satjak, şu migrasiýa töljek, para berjek, garaz şu yurtdan patysyny putusyny. Gat gowy jaýlar satylýar şu wagt. Gat ýetbeşik jaýlar satylýar. Ay, maňa şey diýýär, şu wagt Karalewa Hitrovkadan çykýan ýa-da bolun. Yalan bolsa aýda köçelerde adam almat diýerler, Aşgabatyň köçelerini. Dogrymy ki? Ýaşullanmady bilen çağalar, ýaşullanmady bilen çağalar öpür. Ýeke jemet men ýurtdaşyna däl ýurduň içine aşgabatda. Kim gürleýänam bolsa ýa-da. Yüzüň asta, yüzüňi ýurduň içinde bolsa, bedem ýurduň içinde. Karalewa ýartak. Götünde adam durandan gürleşen bambaşkadır jylem. Götünde adam durýandan gürleşem ütgeşikdir. Gürleşinden biläýmeli ony. Götüňde adam dursa yüzüň açsynna, yüzüň aç Karalewa adresini, nomeryny bermek gerek ya, garlyna tapylýa. Yüzüň aç kamera. Aferin tamam, aldyňa tamam. Dinle, giden account'lama var, account'uma var. Gir account'uma gir diýen, giden bizolama agam. Men nomeryma çyn, adresima çyn aýdýan diýen. Kurban olayım ya yumurtkozu var. Sen hayzi yumurtkozu. Ты моего Adam президента не satýanlar, трогай, ты adam понял? satýanlar Ты моего любимого Şu an otayda adam prezidentini satsan sen Karalewa trogay. diýýärler, kraliçe diýýärler adam satsan. Men prezidentima degmi diýen? Agzyňa siken perkardan. Bäri gelip gürle, ýurduň içine gürle. Ýurduň içine gürle. Prezidentini barmaklaryny öňü. Ýurduň içine gürle diýen. Allah düýüniň jan sag bolsun, ömrü bolsun. Ay şoň bilen iyi içip oturan näme bilýärmi? Soň banancıklarından iyi oturan da Karalewa banancıklarından. Ты можешь говорить как я? За что ты так говоришь, балам? Вот я тебе вопрос даю, сестра. За что ты так говоришь? Karalewa Türkmençe urla diýen düşünüň okmy? Bir ikinciden hem pianina çalyp berýärler saňa da. Ya çalyp beren oklan. Oğlanlar men çıkaraýyn da. Nurişka men çıkarıp goýberdiňler, ýankyalaklaň sesini eşitdim. Aywa ýertik galoş gitdim aýo. Karalewa sen näme çykdyn? Nura otur mikrofonumy ýap ekana. Men çıkardım gelince seni. Men pianina balam bildim, mon çykyp gitdi. Ýanky Karalewan görkezler. Karalewan görürsüňiz gelýär watandaşlar. Yüzüni. Awa. Görkezler teni Karalewa. He? Yo soramam men özümde suratymy açyk diýdi, görkezler şoň üçin arkaýyn. Awa. Ene. Gördüňiz dämi ene Karalewa? Ene Ýanky. Awa. Bildirýär gerek, ýokary aşağı işläp da dedip. Aşak ýokary aşak. Men ýa aýtdym, pianina çalyp berýärlermi saňa da diýsem çykyp gitdi-de şu Karalewa. Kurban olayım pianina çalyp diýen gaňjyk şu inha. Arkadaň bilen. Bir şey daýat Karalewa. Karalewa ýüzüň açmasaň biz açaýat ýüzüňi. Indi ýüzüne serediň tanaň. Aýraýyn onu. Çağırsana, gel Karalewa, ýokaryk galny, guşşam. Guşşamam diýmeli. Başyýytym keçä döküleni.
Büşrama geçti minna. Botoksun ne ettin Karaleva? Kim edip berdi? Pulunu kim töledi? Ya yer ağdarıp paltayı yıpladı vallın o pulu. Ayda ne? Ana niyat Gara rahmet bilen alantın olden. Gelip yallaklayanından belli la yok. Neçe pul verdiler? Nomorunu veren olup, özünün adresini veren olup. Orgun iş yerleri yankı zat nomorunu verenler özünüzün can edip paylaşıverin aranızda. Yani men şonu yala edip görýän şey. Bu aradan peyda etdi. Yaňa ýöne oturun ýerinde. Orgonu da peyda etken şeydi arasında. Bu jolada kene tanışıp bolmamy kadiýan bolsaňyz diýen nomorunu aýtdy. Bir daha atlamadık ona juda olmadı öýüne aýtdy. Öýüne barın. Ay zatsın alay uradyk goýar olmasa sonra. Nuranlan efirine ýetsin diýen bolumda çağırın gejjeň. Bollu näme bular ýankyarlar. Gön 2 tane sonra näme girdiň ey. Aýyň Allah Köşke çağıraymasın bey. Yallaklar hasam gorpak bolýar. Näme girdiň o? Aýyň Allah gidesin elemi diýen bolun. Dur gayrat et. Marozlu sorup beren ýöne gayrat etmeňe azar bermedi ýa gönül. Tak što olom kankat, olom çedile o yalla. Bu ranç reklamada. Organ iş yerlerinde öwredi. Özüm gelip anç reklam etdi olom reklam. Ýöňkü sapar gelen nemele o gelen bolup taýda prezident men aýagym şey diýenmen. Gelip hakikatin tarafına durulmesen. Nuri, pasolstva vardık. Türkmenistanyň pasolstwasyna bir dokument için. Bardyk, girdik, onu çıkmadım da birazcık güýmendim bolan. Daşynda şo girip çıkyp oturan türkmen oğlan aýdýamşyn ýollaşma. Näme etjek gelip gidip durup ber $1000 ver ha bir sadyň içinde düet ýasy men kim gater et kanunçyla. Sen näme diýen bilýän bu taý Türkmenistan näle haýty döwletde işläp oturan bilýänmi diýdir. Gelten berrak gelsene diýdim bolan ýalyp çelik girdi diýär. Sen berrak gelsene diýdim diýär. Men taňa $1000 berjek diýdim diýär. Açaçan inne öňküýär gidilgende atlarym ýok. Açaçan $1000 soruyor. Yurtdagadı ho, davno dagadı ho, vatandaşlar. Yurt diýilen almadylar indi. Häzir bir saatda düzedip berýän nipdir. Soň biz şu dokumentte 3 ay garaşak diýdim men. Men $1000 da $1 berjek geldim. Garaşak diýdim. Geliverer Hudaýa şükür maşynymyzy aýagymyň aşagyna diýdim. Soň şonu nemetjek bolýar-da soňky gidemizde tutmadyn diýdim. Boş ver diýdim. 3 ay garaşdyk. Affedersin götünü veren ýaly berdiler. Utananoklar ama el ýaly kagaz bermeli onu hökümet. Pasporda modalyp bermeli onu git Türkmenistana gitdi. Ýa gidip diýdim. Göreýär gün gördüm diýdim. Minni gaýdyp gitmeýän diýdim. Türkmenistan bilen ýerik. Gitmedi ýaly etdiňiz diýdim. Ya. Başarsam wallahi ýol berdi. Ejem kan bitirjek. Yurtdan gaýdan barasa gelen o aýyna. Bir gaýdan. Barar ýaly bolmada, barar aýtýana. Almaly bilmeýän maşgalalar bar, almaly bilmeýän maşgalalar bar. Düşün. Bir kile almaly bilen oklar çağalaryna menden torasana. Men hemmede görüp ýaşap gaýtdym. Nuri, Alişer diýili Abdullah näýlan soň näme dokument bar menden Abdullah. O ikisinde de var. Şowur dokument var, ikisinde de sığınma değişti. Yani bu üstüne diýe bir giden aýplama bildirýärler diýe. Yani içeriklik çek bolýarlar diýe, türmäde çek bolýarlar. Näçe pul toplanýan Nuranyň? Alişer bilen Abdullah'nyň wara efir etmekden, video çekmekden başga zady elem degen o. Biram tıpınsalar şondan naşary bir işleýärdiler yani. Bulara günä ýüklemek üçin ekranda oturan adam, oturup pikirini, düşünjesini aýdýan adam. Näme üçin men şunu da düşünemok. Yani hökümetiň tarapyna şolar ýaly agitat edýänlere, ya. Ha, olaryň garşysyna şolar ýaly agitat edýänki bolano. İkisem bolmasa ekranda oturýar gürleýär. İkisem. Biri hökümetiň tarapyny çalýar. Bara açın camları, açın gaz geldi, bedava diýip gýýran biri var da. Pastayan Erdoğan'ın götürüp görün yallaki. Abdurrahman burada.
Anasını satayım onun gibi yalakalara hiçbir şey olmuyor. Ama geliyorlar karşısında 2 laf atıyor. 2 tane laf söylüyor. Onu hemen yakalıyorlar. Türk'ün birinkin yolundan yürüp başlaverdi o. Hayran. Hemme kişi dediler. Türkmenistan'ın kıbilen. Hadiseler köp bolýandyr. Seret TV hadiseler köp bolýandyr. Soň üçin yer titreme bolsun, erwet şemal bolsun, gazgınlyk, temperatura galmady. Allah Taala çıdan ok bolýan zatlara. Allah Taala. Zalimler köp. Allah Taala çıdan ok bolýan zatlara. Allah dünya soňu geldi diýär hemme kişi. Dünya soňu geldi diýerler. Olmaya oly. Ya. Ay. Yani zaman ahirledi. Zaman ahirli ya. O bir hili. Soňky döwür. Urşam bir hili. Diktatorlaram soňky döwür. Ýewropada da sağçylar, sağ radikallar ömür ötüýdi. Böyle zamana gitdi serwetler men o tarafdan. O oğlan çıkartılıyor Amerika'dan talipmiş o. Sen görem soňky döwürler. Ya men kendi girmeýänden mi ka? Yok var oğlum var. Düňem beraberdik. Düňem eşledik. Malazet. Buýsanyan na var o kadar buýsanyan tan oýnayan inan aýtydyň nemäňizden soňra öýde. Gıydym ama aýtdy mam настроением gow diýe. Ýaly oğlandan balyna şeýler buýsanyan na inana dünýäler benim bolýar. Awa. Endi näme kino çykarýan aýyn? Neçe bolsa bakım orada haber verer men. Bizim ýüregimizde bu. Aýsy studio. Ya serial. Men Türkmenistan'da kam Nurin dinleýärdim. Aýda bir sapar çykyp kawat. Ýalňyşlyk bilen internet açylýar da ýalňyşlyk bilen bolýar. Nurin dinleýärdim. Menem gidilermiken, menem çykylermiken diýärdim. Allah ýolumy açdy. Daýjan. Ýöne malades gelince Türkmenistan'a kaňam gorkman arkayn jaňlaşyp guruluşyp adet ýat şu gelince malades ýani. Şoň üçin ýygnadylar da meni. Hem üçin ýygnadylar meni. Adalet plan stasiýasynyň planjy bölüm diýdimmi de göni elime dady edirip akydaydylar. Näme? Sebäp ödler ýatgan bilen oklara kanuny. Onun bilýäne gönümel gepleýärdi şolara garşy. Şolar bilen gidişýärdi o adam. Ay men $23,000 maşynam Allah bir minister. $23,000 maşynam Allah $23 bermedi. Dıkyk berdiler meni. Adalet gözleýän olsaň al saňa adalet diýip. $23,000 maşynam elimden. Ondan men gürlärne. Ýetse gürlärsиň menden hem bolmuş şonu ýazdy. Ay bıraktan öyle bir soňa gelir öyle ýöne watandaşlara da var. Labraz watandaşlar beýlip ukla otursalar var. Bilen de karlar. Nuri gorkudýarlar ha, Nuri. Gürläp bolanok. Marşrutka minýän, ýeke jagy söýdülýän onu indi Kastanovkada sen düşürip eliňe naruşnik gedirip akitýärler. Menden soraýyn da ýagdaýlary. Her ädimde adam tatýan oýdular. Her ädimde adam tatýanlar bar. Awtobusda min, poýda min, samolýotda min adamlary bar. Doğru. Nura, ýygnan berdimi? Gürledüň işiň aýtýa. Ondan halk görgülnäsen ýaşmak ýaşynda halk. Bütün halk ýaşmakda ýaşaýar. Eyle ki dünkü wara söz verenler intaga maňa beren oýdy maýdaýyn. Dünkü maňa efirde söz verenler intaga beren ok erkekçe. Variantlaryny aýdyp koýdum. Ha söylejek diýsen Bitaýewa, buwa men şodumma näle diýsen. İntaga hiç neme yok. Hani garaşık var olany. Ýöne dün maňa deprekçi dostumyza 2000 diýdi. Olan intak beranok, beýleken beranok, intak haýır neme diýen. Bererler daray men aýtdym ýöne adwokatlara. Bulara neme bolýan olaýmasyn o? IBAN ni diýär başga banklardan atýan bolyn adyňa morunýar Nura. Şondan korkýarlarmy ka? Ay, geçtine doğru. Bir anlam borun otursunlar onunla birimiz eğilip korkoluyum birimiz palite çağırıyor. Dik korkoluyum birimiz onu beni tutarlar. Dik korkoluyum birimiz beni öldürürler. Dik korkoluyum ne o be? Ne men görüşüyorlar 4 yıl ver ho bey.
Bir Allah bilin bağlamadığı tut ya Allah biliniz bağlan birazcık Hudaya bağlan. Men bağlayan Hudaya şükür. Men bağladım derneğe açtım. Şu İstanbul'un köçelerini ot yakıp gezdim ben. Yalan mı bilyansınız ördünüz vara. Gittik şu konsulluğuna çenden barıp gıyık bağ edip tutulup geçelik basılıp geçelik git çıktım ben çıkamda. Elime naroşluk taksalar ben medalla kılan yer beğeniyordum ben. Elime naroşluk taksalar. Salam. Waalaikumsalam. Aleykümselam. Ay kardeşler. Garomda ornu noklay bunlar. Pasoştva değiller. Ne için tasarrufta gurulya kama? Türkmenden pasoştva ne için canatsen guruluşak canatsen guruluşak. Belli yani. Muğdaylı galyalar son için. Saat 9'da açılıyor diye. 9'da canatsen. Sen nerede diye? Ben Dubai'de diye. Ne sever girmeliğin bilyen o gene birdatlar aydı otuyorsun senin. Ne sever girmen otay. Yani Meksiyan gurulada Türkmenistan eylede arkadamız eylede likolun. Ana hem şu datlara fereden oklar hiç kim. Dıdağım stakveli prezident ervet ya yine bir ervet diyem bu. İyi minna? Şu datlar bolan oklar. Çünkü bolan oklayıp adam soruyor. Barsan kabul eden oklar. Adamlar ne? Sorumlular sen. Kimsin sorar yani? O gurlayan var ya yankı gurlayan. Ol pasolstvan nämediğini bilen ol. O Türkmenistan'ın o köçeden o köçerden öýünde turan ol. Umum aýdýanda ýöne şey diýip şumarta adam çäresinde özüm elimde Türkmenistan'a pasportu var. Başga pasolstwa barmalmy? Nämetmençe? Nira varsan soňa var. Biziňki bar gelme. Belarusya'da Türk konsolosluğunda Türkmen olan atıyor. Belarusya'da. Men çıkarmamak için nämeler yaptılar bir görsedim. En sonunda oğlum öňüne $5.000 attı da pul verkelmeliydi. Gidiş dönüş biletini verkelmeliydi. Oğlumam anha 7 tane bankın kartını attı. Anha deyip. En sonunda bara yüzüne pul dönüp çıkıp kayttım o men Belarusya'da. Düşün. Bütün dünya konsolosluğlarında Türkmenler Türkiye girmesin, Türkmenler Polşa girmesin deyip Türkmenler oturtdiyalar başka pasolosluğlarda. Ödem orçça urlap bilen o. Oğlumam bilgeçleyin orçça sonra verdi. Bilgeçleyin. Şol oğlan men oğluma jogap berilmän imtihanına hat pat edip bolyağam diýdi o. Bolyağam bollu diýdi imtihanına. Men oğluma aýtyp, "Почему ты на туркменском отвечаешь? Ты мне на русском должен отвечать" diýdi. Çeýdip çykdym anana. Abu Dhabi pasolstwuna jaňa jan bolen guruluşyna Dubai'ye jaňat diýär. Men sen pasolstwada goýlansaň men İslamiyama jaňatjak saňa näme diýänden? Ýurtda ýazylgy dur on ýerda sen Dubai'da bol, Dubai'ye jaňat ota men Abu Dhabi diýip gurujak diýdi. Men bäri bilenem guruluşak. Buňam pikirini biljek diýän bolen. Ýok diýär guruluşak. Gäle men gapyda garawully ýa. Tupoyluklarını görkezýärler ha, maskara bolýarlar bütün dünýäde öz tupoylukları bilen. Meňkin haça pasolstwalarda bir akylly, başly, bilimli olanlar oturtmalar ho. Köýüp türmede ýatyr bilimli olanlar. Adamlar bolýa pasolstvada Türkmenistanyň özü içinde başga daraň işi. Assalamu alaykum. Waalaikumsalam. Kadir yoga normalno. Bar daşar urtoldu. Ne bidiýär. Menin kadir men baran tutony işimi şokolad etmesem zat bilmedim. Şokolad etmesem. Sen diňe içeri işler minister etmeli. Nuri, içeri işlere oýjak seni. Sen tamamen şonları barsak bara. Men nira oýjak gene meni. Senin tek bir tanaýyna diňläp göröýin. Benim jurnaliste da ýene meni. Ay arzu edip bir ýaşalyň ýa ýarym şumada içeri işleriň kadry biri 40 ýaşlary, biri ýa başga işler.
Nura. Dostlarım, tüyreyenler dostlarım. Kurslaşların tüyreýärler. Garawum dagy. Aýdy otursun da wezipesini ara gatmasykda işläp raspçatka satya adamlaň mesafyny görýär, ratsalaň batraýyn satya, antena satya. Hemme zadyn aýdýan bolýan. Bir kenç verdik diye. Şonça da edi oturkan hem kenç verýärler keme düşünemok işten çıkarmalar ka. Oturan yerine de gurlaýarlar. Oturan yerine de gurlaýarlar. Men kursdaşym ma kadrda. Çıkarıp bilýän ma bolsa çıkaray finni. Ya. Deser Türkmenistan'dan sen doğun şu var. Yok Türkmenistan'dan. Türkmenistan'da gurladyk çäre netije hiç tat yok. Aýaň bilen bar kabul eden ok aýtam erkim görse gaçýa. Daşary ýurtlarda ministrlere rahat elinden jaň edip gürleşip oturlar, ornmatarlar ile ministrler bilen soraw jogaby. Emme öwrendiler, hemme edara gapsynyň agdyna 5 tane adam goýup, garawul, ona ýene bir soň bu prostoy bir ardy şikayet kabul edýäniň ýanyna ýetýän çäňem tam özünden geçen ýaly migrasiýa bilen. Aeroportda Türkmenistanyň aeroportunda ayak ýalaňa çyrmeli Nury köwşüňe eliň almaly. Duýdyňmy? Hawa ne? Eýrana günne girip çykdym. Bir ýerdek girip çykanlar injeler. Geçiren adam aeroportundan çykjak bolsaň, ädiňe eliň alyp girmeli. Efendim? Birin bystymylla girdiňmi de ädiňe eliň al gelince diýdi. Davay vatandaşlar. Işıktan giren demi. Hawa, aşardan girýän näme? Geçmeli ýerinden geçýän ädimi çykarýança diýdi. Birandan ädimde türsüň çykarmana da rady bollum çykarsaňyz bolýar diýdime Türkmenistandan. Eliz abla. Goýa. İçim ýanyp durun ha birinji gürleýşim. Gürlemäkem çykyş etmäkem öýe adam bardyr. 90 ýaşynda 80 ýaşynda enem bilen atamy silkemek üçin. Gürlemäkem öýe adam bar ýa. Ya, karaya. Açığa. Estilenok Nura adam dinläp oturlar. Nura Gençler şu oglanlar da yer beräň arasynda. Gürläň dinleýäs çeýlem. Dinleýäs, gürlä beriň. Men Nuryny gördümde maşgalasyň şu daýdan çykan eşitdim. Sebebi näçe ýerler. Kuwa sesim gelýärmi? Mücadele edip otur. Nura gelenok. Gelýär diktorlar ha. Gelýär. Nuru o dostalım aýtyn. Wa aleyhisselam gelenok ýa aýtyn gaday. Gelýär Nura. Davay gücümüz biriktirelim vatandaşlar. Davay gücümüz biriktirelim. Näme üçin biz azala ho tuğulum. Ay barışı o diýerler 2 milyon. O 2 milyonun bar 1 milyonam şah kaz ýolýarlar. Gorkokly ötdün diýerler olaram. Hökümetde işleýär diýerler bar. Milyon adam çyksa eýway. Tekizlekde çykyp ýatar vatandaşlar. Köplük abi o. Näme üçin edem dok daway edeliň şonu. Näme üçin etmeler? Daway meni öňüňde düşeýin. Bilelikde ýöräliň. Ha? Nuri ilki bilen studentler çıkarmalı studentleri. Üniversiteden studentlerini. Oğurlar ontudan okanaklar haçan örtden çäreden çäre. Kombak dikilmeli, sportif almalı. Studentler çıkacak mı o studentler de o? Kakatın pul yeten o. Studentler çıkartın. Eger şu olanlar türmeye bassalar ya da Türkmenistan'a uğraşsalar Türkmenistan'ın türmesindeki içindeki mujik agara diýen olanları kaýşlyk şu bolup duran zady siz biperway bolmaň siz tagam türmeň içinde sizin mundan aňarda owa ýok ondan aňarda bir owa ýok tagam türmeň içinde siz ayaň alym buntgalar alyň adamlar diýip kaýşlyk çaga ýürüpdir. Türme garaşyp otyra. Türmen kiler. Burda daşary ýurtda turan oglanlar bir gapymda açmadym ka diýip türme garaşyp otyr. Men te daýdaýyn.
Şuun hepden ikinci günü şuun innik hepden için oğlunlar çık ya ne hemen türmesine aydı otuyorsun. Yo bolya çıktılar. İnnik hepden üçüncü günü için çık. Ertir alışarın dokumenti dolya ha. Yani dokument tişsa do. Yani dokument näme dokument menden mar vazip bolmaly mı? Näme dokument. Yani alışarın türmeye wakyljagyny hukman bir dokument udetmeli yani. 6 milyonun 7 milyon bilýän zadyny bir dokument udetmeli ha. 6 milyonun 7 milyon bilýän zadyny. Soňra bir aýyplama töhmet etseler taýam Galadov gulan etdiler oğlanlar özlerini. Hiç ile adalatly neme bolmasa çözülüp çıkarılmasa bir şularyň kuğuna çekkelne harna miyecek gelip Galadov'u Türksuat oğlanlar açtık ölan etdiler. Ben onu YouTube kanalımda da paylaştım. Paylaştım. Türmedekiler nereden bilýär sen niye? Habarıňyz ýokmy? Tutuş türmede aşar ýurtdan habarlaşyp der oğlanlar. Oho, nere doklap getirdiňiz? Aha, gördüm. Pulla yaşap oturýan turmadakiler. Ola da aşar ýurtdan gelen pula yaşa Lüboy ýurtdan Angliýadan Amerikadan pullar geçirdi oturlar türmedekiler. Uşdo. Sen bilmeýän ýoluňyzy bilýärler türmedekiler. Ola. Hemmedatdan habarlar var. Neştayda basanak Şemşat Azamat diýem ne kimdi ne belli bir yazıktır da gowotdur azrak geplemel bilip bilmänliğe. Bolya men gepleýän bilip bilmän gurulýan näme çare edebilýän? Erkek mi, ejeňiz erkek mi? Gelin gallanca gelin da. Gallanca hökümetinden soraň meňe aşaň ýerim adresim hemme adym belli gallanca hökümet tarapyndan. Näme üçin aly bilen gok gallanjada? Gelin Angliýa gelin Angliýa. Men Angliýada gelin. Angliýa barňan ha talip Amerikada ejide ganym bolmaň, o ejide ganym. Wagt saady geler, adalat herkime gerek bolar. Şo wagt siz merhemet sorar. Benim Afrika'da. Men başımdan geçenden gurulap otyr. Men o wan helelerini dinläp gurulap durmuşumda bolan soň içimiň ýanyjyna 60 ýaşap barýan. Görür ýalatlar, görem soň gurulayan men. Şu Lüboýňyz gelen garşyma Lüboýňyz. Edip bota basym kinoda görkezjek başımdan geçenleri. Türkmenden ağzını açtıracak Allah yol verse ulu urlamayın. Yığnamasalar. Ha ne Nura. Türkmenistan'ın prezidenti. Oğlum gelin. Tutuş dünya. Edip öğrendi. Başımdan geçti men ödüm oynayan rollo, ödüm oynayan. Telefon eline telefon bağmayış olun. Alişehir'in Abdullah. Yok ha. Ben oklara vakt nereden versinler o tayip. Men gözümden düşüp gördüm ha telefonumu. Aşağıda bir seyf var şu tayip kalyalar. Kapçığın nämen var olsa elinde sağadan ma olsa bazıňa çennalyalar ha. Kuşunda bazı var olsa. Onu çennalyalar. Özüň atayma diýenlerler da kuşuň bazıňa çennal. O Milisiýada işleýän oglanlaram bäşün onuň işleýärler-de migrasiýa 5 manat berip gaçyp gaýtýarlar ha. Olaram ýöne işleteler, işleýärler. Yani ne aýtjam bilemok. Bolup geçen datlary bilýärler. Nura garawym damat bir wagtlar. Nirde ýollar görünýärmi? Garawym taşlady. Garawym mara şu 30-njy nemeden soň taşlady datlary. Adamlaryň birazcık neme bolunu gördü danim. Taşladı diýemde bar agam diýe, açanna diýe, neme bolsa diýe, bir hereket bolsa, zat bolsa bizden badyr diýe, hereketde ýöne diýe. Assalamu alaykum. Efirlerden daşırakda. Aleykümselam. Doğru. Patriot adı bir var. Mercedes kımay can ediyor. Angliya'da değerli. Näme? Mercedes ya Angliya'da değerli. Soğuk bugün necem. Angliya'da. Tövsün gelsin. Gel tapsana Mercedes meni. Gelsene. Mercedes'e mün geliyorsun? Gelende. Gelsene diýsen Mercedes magdyna dıkçak diýip. Wah.
Hey oğlanlar. Bu Keşke şu Nuri. Nuriyalı oğlanlardan bir 50-60 tantı bolaysa da. Bloğa deyinne şu Birkistan'ın arasalayında biraz. Öyle men var hani sessiz alamok. Gün bloğa gidiyor. Gün bloğa. Kürekme ha Nuri. Beýlen güçleri. Yo, zaybal etti halen ver. Şovur bolgusu sözünü yazıp. Ha, ay borlar. Başka kimde? Näme täzelik Nuri? Akıllı oğlanlar, akıllı Havar yok mu hareketler oğlanlardan? ediyorlar, akıllı gürleýärler hem. Havar Başından bir zatlar geçen oğlanlar. Ay gelnece bir durayda. Havar häzirlik. Galadov gelipdirlermi näme öyle gördüm sen näme? Galadov gelipdirler biram şolar o birden günä bildirýärler diýä, tökmet aýyplamalar üstüne ýüklenjek bolýarlar diýä. Ben eşdişime göre eşdişime göre näme Nuri? Olar näme bara? Business alýarlar elde dokument meselen sen alňa. Şonam dol alman, şoňam zayavka berýär bilýärmi? Şoň padawat edýär. Garaşýaňa şol patwerdzat ediler. Şonno yo düşündüm. Şonno dura kenni westdim şol olandan koy. Şeýlemi? Yo menem şeýle. Maňa da şunu ýalak deme berýärler. Onuň kimlik berýärler. Kimlik berýärler. Hawo ne maňa hiç lama bildirirken şunu et. Ay sen Evet. Taýda ýaşap gören yerim. Şu taýnyň nemesi? Businessler üçin ýürütü. 3 wagtyna naharly, zatly, ahranaly. Men şolaryň şu bir sere diýen nemeler bar da. Şolary aýtdym. Şunu ýaly başda gelýärem demeni 4 adamlyk komnata düşdüm men. İçinde de owanlar, wazatlar bar. Käýbirler türkçe bilse, käýbirler bilenok. Bilemdok düşünüş, bilemdok onuň. Men şunu ýaly diýçilnis, maňa diýdim adjelny komnat beriň. Men şunu ýaly işler edýän maňa diýdim biraz adjelny bolmasam bolanok. Hatça 2 adamlyga beriň diýip. Onuň bir sellemem buldum. Geltene men teňýalyka nomur berirdim ay. Men çykaryp goýber Nuri. Bolýa. Yo ýazylanlar. Oraya biri. Gödüm düşdülay. Çykaryp goýber men bir kofejik ýapaýyn. Bolýa ben dawa. Ýaşy. Nuriň sözüni kesip bolýarny. Onuň şonu men diýdim bir sellem goýdum. Saatlardan hani men goýdum diýdim şunu ýaly aýratyn komnat görmeseňe. Näme üçin goýýan? Goýma, dowam et. Rahat diýerler gaýta. Dowam et diýer. Tutmasanyňyz ýa tanaýas diýer, o taý diýer, o gaterbet. Dowam et bir. Ol bu işleri diýen şu adamlara düşünje berip, pikirlerini açyp çünkü propagandaň, mediaň güýji uludur. Her ýurt şonu ulanýa, özlerini şoň üçin siziň hem ýurdunuzda şu media diňe bir taraplydyr. Söylemi diýär. O şonu ýalak şu diňe arkada diýip dur erteden aşamasyny wägerip gatýar diýip. Ana şol bu görmänenden bilýär şol atlary. Şu ýurduň şeýle şu propaganda mediaň ulanyp şeýdip adamlaryň beýnisini näme diýerler diýip. Öz pikirini aýdýar. Allah ýöne şeýdip Taýlarda dowam o işe diýen diýerler abi. Ay onu Nuri bular var ha. Bular näme? Gatty söýgünmi dar o? Ýok, şu wagteret Alişer bilen Abdullanyň mikrofony gasylmagy. Bahana bilen gasylmagy. Kime peýda? Aňaryk peýda. Diktatora peýda. Şeýlemi peýda ýani belli bir derejede peýda. Ýöne mikrofon ýapylan ha Hudaýa şükür Nuryň kaçyk, Galyň kaçyk. Yeni Abdullah bilen Alişer'in yerinde olurjak Ýewropadan açyljaklary madyr. Men şuňa goşuljak diýenler madyr. Menem görüşmeli, menem şularyň arasynda yer almaly. Şu azajyklaryň arasynda menem köpelmeli diýen madyr. Pikir gelmeyen Nur. Ay bilmedim de Nur ýöne. Gatty söýüp da durmarsın da. Kesin gelen ok. Kesin gelen. Bir çıkıptır Praga, bir çıkıptır olam şonu ýazatlar edýär. Men firmaýa tak gelen ok tanışyk göremok. Çıkıp otyrlar atı olama, täze adamlar. Edýärler. Şu baýdak hijem ýere gaçan ok, men size aýdaýyn. Şu mikrofon hijem ýapylan ok. Finans bilerler ýöne ýapyp bilmeýärler. Finansçylaram
Ay sen onu paylaşıptın olan komentarlarını okuyup gördüm ay. Olam gaýdy bersen Farhadyn bir çykyp oturlar diýip bilen söýledim. Nurcan komutan bilen garmy diýişýän tamam. Salam. Gomutum. Oňatmy janyň, tamam. Tanapma. Nur bu ilsine senen diýen ýalarlay. Bu şu versek tanaya. Tamam. Kardeş şimdi eli gep görüň berisine göre ol daşyna otururlar o dowam et beyt diye belin. Olan daşyna oturan adam senem içine oturan adam inni netije kimden çıkarmaly şu wagtdaýdy. Oňa sen şu taýda oturan gerek. Senem dowam etmen gerek. Inni netijeni kimden çıkarmaly şu wagt. İkisi kurlaşayla. Nur bağımın dinleyen Netije halktan gerek var. Bizim efir açmamız halkın içine ısırmak. Kardeş sen halkı sen çıkaracak vaktinde o bayram namazı vaktinde çıkaracak vaktinde halkın netijesini görünsün sen. Özün diýdiň rezultat nol diýip. Doğru değil mi? Bollum solar ýaly. Alo bağımın Nuri dinleyen meni. Oglanlar ýekizem garasaýyn. Gede garasaýyn olundy. Evet bayram namazında solar ýaly netije. Bilýän, men tagam ütköşüp netije garaşamok agam. Evet siz düşünüňiz bir zada. Meniň şeýitmegim bilen adamlara bir adajyk tijeniň gerek bolsa gra çekilben bilýäs diýip görkezmegiň maksady sizleriň roluňyz bolmasaňyz biziň diňe efirlerde, ekranlarda şeýdip görmemiň peýdasy ýok. Sizleriň gorup boşandyňyz gerek. Etmeýän bolsaňyz onu menem edemok diýip adamlar bir adajyk çyýyklamak, adamlar bir ajyk özlerinden nemetmek. Ne sören olsaň näme boldy? Şondan soň 30 martdan soň näme boldy? Şondan bukvalny bir gün soňundan bak. Takardan bir ýaşaly video çekdi. Özüniň problemasyny çözülmeýänligini aýdyp video çekdi we konkretna ugrajat etdi daja gerek bolsa. Meni diýdi 4 ýyl maýa gezdirdiler diýdi, beýlä edip diýdi. Indi men şu mesele çözülmese, men nädi özümiň etjem bilýändir nädi. Pois adamların içine men neme salasyn gelýär. Pois biz ýok boldy. Eger borçumuz şu bolsa diýmek bilen adamları dawa hereket edin. Gerekmi özüm üçin görüş. Özüm üçin. Meni özüm üçin görüşýän, özüm üçin gerek bolsa ölernem görüşernem diýdim. Siz emediň özüňize gerek bolsa özüňiz üçin diýdim. Özüňiz üçin, o men üçin näl? Özüňiz üçin edin. Pois biz şu zatlary düşündirjek bolup yeri gelenleri algap görýäs, durup görýäs, yapyp görýäs efirleri. Şunun hemmesem netijede halkı hareketlendirmek üçün edilýär. Netijesinde. Düşündüňmi indi? Nur meni eşitýärmi on? Bu manyny sen şu taýda netije alyp gördüň bagym. Mardan Aşgabatda öýdende ýa-da Aşgabatdan Balkana öýdende maşyny bir otlap skor çalşyp 4-nji skoro, 5-nji skoro sal. Diňe gal basyp gidýänler, diňe durýansyňa ýeri gelenler, svetofor wamy. O diýmäňi düşündim. Indi sen maşyny otlaňda, sen maşynyňa minen adam bolum Balkana gitmek üçin. Men gidip barýan, başgasy bilen işim ýok. Men gidip barýan, minesi gelen minsin ho. Sen gidip barýan. Manam gitmejek. Indi dinle agam. Emma adam gelip daşynyň bakasyn soruya, emma ýanyňa minip gidýän adam ýok görem agam. Nämçin ýok, nämçin ýok. Aktivistler näme? Ekrannak aktivistler näme? Bu ýanymyzdakylar dälmi bular? Ya gelip şu taýda fikir aýdýan. Nuri, men eşitýärmi Nuriska? Netbir ne diýen agam? Tari ýekizem garasaýdar o. Näme maksadyň näme? Mesal üçin näme getirjek bolýan? Näme diýjek bolýan? Netijege. Ay agam men maksadym bar, agam maksadym men sana bir zat diýjek bolýanlary şu wagt. O bir goşgama hazam bir aýdym aýdyp geçdi aradalay. O bir ýyl giç bolmaky, bir aý giç bolmaky, bir ýyl onuň bir gepde giç bolmaky, bir sagat giç bolmaky, bir minut giç bolmaky, bir kelläňi dolandyr agam senem gaýrat et. Özüňe gel, kyn görme gaýrat et agam. Biraz özüňe agam senem. Gelmesem näme bolýar netijesi, näme bolýar mysal üçin gelemde näme gadanýan, gelmesem näme gadanýan. Onuň giç bolar. 1 minutdan soň giç bolar, 1 günden soň giç bolar, bir hepdeden soň giç bolar agam. Biraz özüňe gel agam senem.
Men sana diýen hiç bolar agam. Ölýän Tersine seninki hiç olaymy? Nuri isteýänmi? Nuri iskä, men isteýänmi? Senin baki yaşan ova dur, değil mi? Senin baki yaşan ova. Yönü men sana bir deyin. Men eger ölsem, o dünya baraysam, eger sen azıcık musulman olsun, imanın bağ olsun, Allah'ın oňuny mene zulmün garşysynda görüşen adam bolup barýan. Senem şoň tarapynda durup bileje hasap bermene barýan. Ana tapawdy. Ay agam, mesele yok o arada. Mesele yok agam. O arada. Bir dowda hoduşun soň. Mesele yok o arada. Emma Keret agam dur dowda gerek bolsa başga bir ýere çekin. Dogry ýere çekin. Dogry ýere çekin. Nuri, men isteýänmi Nuri? Bir ýer aýtaň, çıkan opýan otaýdan men sana aýtaýyn. Nuri, men isteýänmi? 10 ýyldan 20 ýyl. Ýançym agam, emma ananay, men sen bilen duşar mentek bir günne ýöne giç bolar. Ananay, men sana söz berýän agam. Nämetjek duş, nämetjek. Yine gördüňiz hem niyetiniň belli, ana ýüzi belli boldy. Gördüňiz hem watandaşlar. Yani insanyny diýen zady şu. Hawa öldürüp bilersiňiz. Yani Allah Taala ýokdan men bar etdi. Ýokdan men bar etdi. Bar bedeni, ölü bedeni diretmek oňa hiçem kynlar. Düşündiňizmi? Täzeden diretmek. Tak što meni ikinci denem dımmak bilen men şu zulmyň ýanyna durjak gel. Duran dursun. Hasabyna möwediňiz berersiňiz. Dımmak diýmek, gollamak diýmek. Malçan ýazmak saklasa diýmek. Men dinleýänmi ne? Bar, gowum çare, oňatmy. Bir boyno akıl berjek bollumlay bolan gaçyp gitdi da beýnen tagam. Yo, boş ver o zatlar. Ben sana doğan hükmünü verecek maslahatım var. Aydın. Sen özüň nerede yerleşýän? Gallancada. Sağalan barmy? Awa, Hudaýa şükür. Maskalan, sağalan ýanyňda mı? Hudaýa şükür. Şolaň aladyp diýip şolar bilen bolsaň, gowy bolýar. Näçün men kin ala dedýäňizler soňky dur, näçün meni bular ýaly ala dedýän bolsaň çary. Dubaýda ýollar ýapyk wagty 4 ay geçenden soň, 6 ay geçenden soň Nuri, seniň maşgalan wam hawa, näme edip berdiň Dubaýda onu? Diýmediň ýa? Näçe diýmediň şo wagt? Birinji bilen sesiňe bat bermän gurlar. Ura, bir ýok. Bar siktir onu. Noştaýda. Nasıl tüýkürsen elko? Zayba alettiňiz aý maňa akıl bermäň o. Olar ýa akıl berjek bolsaň Dubaýda kösenip öýme gidip bilmän ýören wagtym men ýaly 100 miňlerçe, milyonlarça türkmeniň daşary ýurtlarda maşgalasyna gidip bilmän ýören wagty gelmelekeniň aý. Düşdiňmi haramzada? Gelip maňa bu wagt akıl berýänçäň. Gitdiňem Gurban ullan sorap, poha 1 ýyllap, 2 ýyllap ýol ýap sakkadyňda aktivizm diýilýän zadyň döremegine sebäp bolduň diýip. Bar git sonra şondan hasar boldy. Bütüňde gaýratyň boldy. Modum sonra ödüm milyon nämetçigimi. Meni daşary ýurtda goýduňyzmy? Maşgaladan uzak sakladyňyz dämi? Berdiňiz da size ýa maňa fakturany. Uje men o fakturany töledim ha. Meniň gitiren 4 ýylymy gaýtaryp berebilýäňizmi? Goýaýyn. 5 ýylymy. Gaýtaryp berebilýäňiz barmy? Goýaýyn. Ha? Ya tutulan oğlanları, türmede batılan oğlanları izine gaýtaryp bilýäňizmi? Edip bilen yok. Bolly onda maňa akıl bermäň o. Berjek bolsaňyz. Men tak nuram ýokdy şo wagt 2020-nji ýylda uly döwletleň hemmesi Thomas eýem açdylar. Martda başlanan bolsa. Thomas açdylar ýollary. Biz onuň 1 ýyl soňam ýurdumyza gidip bilmän gezdik. Para berip konsulluklara, ilçhanalara viziyatka berip $3000 berip gitdiler ýurduna. Şo wagt diýmeleken näme? Aýalyň bämi, çagaň bämi, onu şolar bilen çyp bolla diýip. O wagda götüňiz gysdy. Nedem ýokdy? Şo wagt. Awa, mal wagt gel. Maşgalaň bilen bol, çagalaň bilen bol. Awa. Onu çekdirmeli lekeniňiz. Çekdiren çeker. Edenem tapar, men dakka dukka. Şu dünýäň kanuny şol. Kim näme ekeni bolsa şonan biçer. Eger problemaňyz barmy?
sonra. Bir gülýär. Efire gelip şeydip gurlaýarlar, şeydip gora edaralar agdyna durmalylar şulara adamlary kabul eder ýaly kimin derdi we diňler ýaly kim çagasyny mektebe salyp bilýär bilenok kim saýdyga salyp bilýär bilenok durmalylar şeydip mektepleň agdyna efirde oturman. Näçe mektebe pul berip salmaly, näçe saýdyga pul berip salmaly, öýün gapdalyna bakan, näçe daş şere gatdatmaly. Olar sesini çıkaran oklar şu var. Täzir olar sesini çıkarsa, olara da diýýärler. Näme derdiň wa bolsa çözeli. Maşgalaň bilenjik, aýalyň çagalaň bilenjik bolýan diýýärler. Seret kim gürlese? Gürlemeýän näme etmeli? Ölsün niýe oň gürlemeýän? Yo, bular öwrenide tanşy var, pulu var, tanşy var ýaşamaly. Tanşy ýok, pulu ýok, oturmaly, agdyn ýemem. Näme dünýä gelýärmi? Siziň ahir Allah bir adamyň eline ölümüň ýazan bolsa, adam görür şu ölümini hiç tapdanam gorkamdy. Yani halik bolşundan meter gözün çıkarýarlar gürlemeli. Efire girip sen prezident şeýle ýa ýene bir şeýle diýýärdi. Prezident anamedik goýýar şonça adamy wezipe. O kasam içip, and içip wezipe bellenýärler da näme üçin diýenlerini eden oklar kasam içişýärler, gyçylar. Näme diýär? İjiz kuntu agay buzaýa näme çödi öldürdün. Men muňa çöldürjek bolamok gyçylar. Bir topar başlar şoň içinde gurlap oturup bilýär gerek. Şu dinleýänlere ýüzlenýän men. Erkek bolsa gurlasyn men iminle muňa ýüzlenemok. Bu efire girip näme üçin gurlaýan? Sebäbi şol adamlaryň dinleýänini bilip gurlaýan, ertir çagyrýanlaryny bilip gurlaýan. Aýagym bilen gapsynyň agdyna ýatyp turamda çagyrmadylar. Mecburi girip gurlaýan şoň içinde düşünýän bir zady. Normal adam bolan bolsa o erkim ýurdun satýa, ýurtda adalet bolmadygy üçin, ýurtda hiç kimi dinlemedigi üçin adamlary çykyp gurlaýar, nalaç. Onu düşünmeýärler bular. Onu düşünmeýärler. Yo, näme gurlajak zatlaryny gurlaýap oturýarlar. Owa näme üçin şumat bir owa ýurtdaşynda, paso näme üçin konsulstwan goýýarlar, näme üçin pasoystwan goýýar adam sorag berer, jaňadar gurlaşar. Näme üçin gurlaşanoklar? Iýmine türkmenler şonýarlar, başga ýerik bar, köçeden geçip barýan, bir zat diýseňiz, çöregem merýe ekidýärem, işin taşlap soraýan ýerine ekidip gelýär adamlar, türkmenler näme diýär? Sen türkmenliňi görüp, aňarsyn aýlanıp çykýar. Şu wagtky Gurban Gulyň arkadaşlarynyň getiren nemesi? Tak Hudaýyna emmesem, bu adamlaryň diýen zatlar ýerde galmaýar. Nesi? Hatda mus Allah canama men iminle de ýazdım, prezidentin köşküne bardım, näçe gedek bardım. Näme etdi? Hiç de edene hat ýazdylar, hat ýazdım, generalyna ýazdım, näme üçin jogap berenoklar? Näme üçin wezipeli adamlar öz wezipesini ullanmaly, olan götünü yapmalylar, raýat bolup hat ýazana jogap bermeliler, näme üçin wezipesini ullanýarlar, wezipesini ullanmak üçin goýýarlarmy? Näme üçin şu adam işläp ýör, eden edip ýörler? Şu welipeden peýdalan üçin senýalak musur bolmadygy üçin özüme oňuran üçin gurlaýan senýalak taşşakçy delmen göterama $100,000, $200,000 berip şoň üçin berýärler da şol. Diňe welipeden peýdalanmak üçin, welipeden peýdalanmak üçin. Senýalak ýalap beren, näşeýdi çataýda gününi görýärdi, ýalap gününi görmeseň başga näme dip bilýän senýalak dilimi de işlänokda biziň bilýärmi? Şoň üçin öz günümizde özümüz görýär, Hudaýa şükür. Senýalak ýalap göterip ýumurtga bamy, banan bamy diýip gözläp beren, dökmesen şeýleýi daýna çygyrak. Senýalin kän görýär biz aňyrda. Musur diýsen, erkek bolsaňyz beýdip halka kösemezdiňiz. Şu zatlar prezident digleýän bolsa Allahjan siz ýaly musurlar ýygnasyn birinji. Men prezidente de söýlemok ýene birine de o prezident ekeni eli degen o halkyna eli degmeýän üçin näçe sana kabmin var, näçe sana bölüm başlyklar var, näçe sana müdür meşeýle birgiden başlyklar var. Belli gün raýat kabul etmeli, dinlemeli. Näme üçin raýatlar dinleýän oklar
Näme ejesiniň edarasy bolar. Pul berseňä dinleýärler, pul bermeseňem dinleýänoklar. Musurlar. Men iýmenne wezipeli oturan adamlara söýýän, men prezidente da ýene birine de söýýämek. Şol lişni arda ýazdym, jogap bermedikleri. Enflasyon baştan çüýrük. Yo, bolýa edil baştan çüýrük. Belläpdir wezipeli adamlary. Näme üçin şol adamlar seredenok? O kabul etsin özlerine gerek ikincilerini, oynaşlarını, küntülerini seyredýärler, dinleýärler. Hökman biz bir işmi etdirmek üçin, çağamy diýdirmek üçin biriniň ikincisi ýa üçüncüsi bolmalylar. Gaty doğru zatlar. Takamada da etdik sikmediler. Sekaysinni guruladyk Türkmenistanyna wagtga musur gurulayan adam bille gurula düşünýärmi? Leşin Türkmenistanyň içinde guruladyk adam şey dipler. Köşkün ögüne barıp guruladım. Köşke barıp kameran sarajan bolsalar sarasınlar. Daşynda duran adamlara galany gorama, raýatlar, halky goram diýip guruladım barıp. Şeýalak efirde gurulamadyk birinji. Şeýalak ýazmadyk, erkek bolsaň gurulardy. Yalanlara üns vermesenler jiyim jan, boş ver. Sen olar bara. Jogap berip aýdýar, şeýalakdan özlerine meselem erkek diýerler, ha? Lişni şunýal ýazýan erkeklere men özümi, şunýal musur erkeklerden özümi gaterwet erkek duýan. Näme üçin? Bular ýaly musurlar çağasyny taşlap gelýärler Türkmenistanyna, onnamyny gerek bolsa çağasyny satýarlar. Bular ýaly musurlar, şeýle adamlar oňaranok, ýeki ögüne oňaranok daşary ýurtda. Biz 2 sany çağamyz bilen işläp günümizde gorýas, oňarýas. Migrasiýa sorag berýänler, ýurtdan şeýle bolup geldim, kösendim. Ene berde işleýän o taýda diýär, işläp bilýärmi diýär, aýlyk alýan, $1700 aýlyk alýan, $400 kwartira berýän, $300-400 iýip $1000 aýda ýygnaýasdyň. Türkmenistandan nerden ýygnaýan? Bazara çykyp bahalary görani, 2000 manat aýlyk berýär, 2000 manat aýlyk almak üçin $50-60 milyon, $1000 bermem işe girmeli. Hakikat aydır. Erkek gol doğurgadı. Boynalmal başardı. Erkek gel boynal yasta hava ne için 2000 manat aylık alacak bu adam şekilli işe kabul eden oğa hiç kim cayı özbaşın alp bolyamy cayı hüdürlüye 2 yıllık hüdürlüye 2 yıllık hüdürlüyenin kellesini yirin bir de 2000 manat aylık berýär 2000 manat bilen iyi cayı telefonu diýmeli. Ayarlagan bir dur da. Salam. Bölünün üçün çıkaryan trend yolun atasy. Haydi verin. Doğru aýdýaňyz. Yo, onuň nädip onuň sözüme hökümetiň arkasyna alýar. Biz hökümete degemde bersin adam şekilli jay. İş bersin, näçe berenok. Näçe diňe belli bir adamlar almaly jay. Şo bir adamlar almaly jay. O jay alýar, oňa 5-6 min manda kwartira bolýar, azdymy diýip jay berenok. Kwartirada ýaşalýan gada kwartiraň bahasy iň arzany 4000 manat. Talip hoş geldin. Hoş geldik, hoş gördük. Salamu aleyküm. Gomy ýagdaýlar? Janyňyz sagmy? Salam, gowum sag. Bu Allah'a şükür. Benim şu vakt video çektim Türk diline. Fox TV'nin WhatsApp kanalına da uğrattım. Fox TV vardı, Akbar. Garaşıp otyň şu vakt televiziýada da Türkiýe uğrattım inşallah. O da Amnesty International'a jaň etdim şu ýerden Human Rights Watch'a da jaň etdim. Abdullah'nın Alişer'in ikisinin pasport danysyny berdim. İnşallah Allah'ın izni bilen bir zat netije bolar diýip umyd edýär. Doğan sen arzuňa ýöreýän, ýürek geçen janyna, gon ahyry ölmeli. Sen ýaly ölümimden gorkup ýaşamak musur. Bolýar doğan adamlar pikir etmän duran ýerine ölýär. Yo, adamlar var. Pikir etmedik ýerine ölýär. Adam awary bolup ölýär, ýöre böyle fiýalak samsyklaň eline ölmeýär. Ölüm siziň eliňizde bolsa, bu adamlar dabyna gutarar diýen Allah şükür edýän. Siz adamlary öldürmeli ýa size wezife bermendirler şolar ýaly.
Doğanjığım, gayrat edin aşağıdakilara cevap berip wagtyňyzy ýitirmeň. Düşünýäňizmi? Çünki olara cevap berer ýalak münasip däl olar. Siz biz bilen gürleşiň, boldy galyndat hiç. Aşağıdakiler ol gelýär, söýýär, zat etýär. Olar men arap düýnüň jaňatym Dubaýda pasaportlara men dedim raýatym, astat etjek dedim. Hukugum durar dedim. Maňa gerek däl men arkyny ýaşajak dedim. Yok diye bizde sana raýatly kabul edýär, menire edýär, ne edýär, biz istat aýtmaýas. Bu da gurleşenok bire, ýene ýaşy gurleşýär, öwrediýär. Ýene bir başga gurleşenok, garawulna diýär, gurleşjek diýär. Haram gada. Haçanaçyny biz adam berer. Haçanaçyny bizim adamymyzy alyrlar. Bir-birden, zatdan näil boldy, Nuraga, näme etmeli agam? Yetmedimi şol edilen zulümler, çekilen kynçylyklar, yetmedimi şu zatlar, ha? Bir-birden tutup